Ümmäňize giç ýagşy kardeşler, halmura daga salam, hoş geldiň size de giç ýagşy. Bum ýagdaýlaryňyz. Salam hormatly ýurtdaşlar, salam söhbet. Nenen hala hal. Bugün ýene Bugün ikimiz halmura daga. Tema bir girmezden öňürti, ýurdan içinden bir habarlar gelýär soňky döwür. Asam bilen bok aladet ýerlermi näme Gurbanuly Berdimuhammedow ekranlarda görünen ok diýip. Bir ýer ikiditdir diýerler. Ya ýurdan içinde barmy ýok, onan bilen oklar diýip gara aňyr bäri watandaşlar habar ýetirýärler. Alada o ýa-da näme? Bu näme o del? Ine esasy näme durk geçerli formada bu temamız. Yalan meclis, yalan prezident, köp nokot. Ine şoň üstünde birazcık gurrun edel formada şu wagt Türkmenistanyň içindäki ne özlerini goşadyrnak için ne resmi görkezip iş alıp bar oturanlar var da goşadyrnak içindäki hökümet diýeli, ýurdun goşadyrnak içindäki parlamenti diýeli. Bular biz 30 ýyldan bäri dil waýlyk kilýän o öz başdaklygymyzy kazananymyzdan bäri Türkmen halkyna näme derejede ösdürdiler ýa Türkmen halkyny Türkmen döwletiniň guruluşyny näme derejede gurdular, näme derejede dowam etdirip otyrlar häzirki wagtda. Ekranlarda goýar häzir olaryň suratlaryny. Şu Türkmenistanyň parlamenti halmurada. Şu parlamentiň üstünden bir nemetik geçsek, temamyny açsak, şu suratyň üstünden bir neme berelik. Ine bularyň parlamentiň içindäki deputatlar, ýa-ki meclis agdarlar diýeli, beýmez biragdan el galdyrýarlar. Otaýda çekeleşikli hiçbir neme gurrun edilen ok, mesele, problemalar çekeleşikli çözülen ok, hatta meclisin içindäki geçirilýän ýygnaklary öz başdak geçirilýän, öz başdak diýip alar bärde. Öz başdak geçirilýän ýygnaklary hatta halk köpçüligine de görkezden oklar. Ýurdun parlamentindäki. Indi bärde ýene bir gelek şu parlament näme? Şonu bir üstünde aýtyp geçelim. Gyýçky bir görnüşini hem düşünükli bolar ýaly görjülerimizi. Meclis, parlament döwletiň kanun çykarjy organy bolup, döwletiň iň ýokary derejeli guramasy parlament. Onuň wezipesi kanun çykarmak, ýerine ýetirji hökümete gödäwçilik etmek we halkyň wekili bolmak ýaly wezipeleri öz içine alýar. Näme sade dil bilen aýtsak, parlament. Ýöne häzirki wagtda ýurdun parlamenti, Türkmenistanyň parlamenti, meclisi gynansak öz başdaky işlerini okalmada, öz başdaky işlemelerini sebebi mine şu taýda suratdy görürsüňiz. Başdaky bir suraty goýulardyr. Ine şu arkada surat bardyr ne. Ýurdun meclisiniň aldyda oturýar namaşlygy, häzirki nemesi. Arkada da Serdar Berdimuhammedowyň suraty bardyr parlamentiň içinde, meclisiň içinde. Döwletiň iň ýokary organynyň içinde. Indi Serdar Berdimuhammedowyň suraty bu ýerde näme işleýär? Sonra şu ýerden başlaly. Eger Türkmenistanyň meclisi, parlamenti öz başdaky işleýän bolsa, garaşsyz işleýän bolsa, Türkmenistanyň ýerine ýetirji goşadyrnak içindäki hökümetiniň başlygynyň suraty näme işleýär o ýerde ýa prezidentiniň suraty. Demek bärde şeýle sonra orta çykýar Türkmenistanyň parlamenti, meclisi öz başdaky işlemeýänligini açyk aýdyn görkezýär. Indi Gurbanuly Berdimuhammedow prezident wezipesine bir kanun ýagdaýda getirilen gününden bäri halmurada Türkmenistanyň meclisiniň başlygyna diňe zenan maşgalalary goýup gelýär häzirki güneçenni. Şu wagt kysam zenan maşgala. Onu häzirne ekrana goýar. Ilkinji nemedene Akçy Nurberdi bar. Ýa-ki Akçy Nurberdi bar Wikipediýasyna seretdim. Onu öwezeli Taganow kim öwezeli näme efdi? Ataýew, öwezeli Ataýewiň yerine gelen aýal liwaýdylýarda Wikipediýada. Ine şu Akçy Nurberdi bar. Gurbanuly Berdimuhammedow kursu başyna gelenden birinji saýlananlaryň biri.
Indi bundan soň Akçynur berdi ýa-ni aýryp onuň ýerine Gülşat Mämmedowa diýip bir zenan maşgalany goýar. Häzir onam goýaly Gülşat Mämmedowa. Gülşat Mämmedowamy şol häzir. Hawa Gülşat Mämmedowady. Ene şulaýar. Hawa bunam işleje özüne hyzmat etdirip, bunun welipesinden aýryp, iň soňuna Serdar Gurbangulyň ogly Serdar Berdimuhammedow bir kanun ýagdaýda bular prezident welipesine getirilenden soň onuň ýerine Dünýä Gözel Gulmanowa diýip bir ýaş ine suratda görýärmiz. Zenany ýurdun mejlisine getirýärler. Parlamentin başlygyna, mejlisin başlygy etip berýärler. Indi men bu hafta biografiýasyny seretdim halmyrda. Şu Dünýä Gözel Gulmanowa edil suwaty görýäňiz ýurdun häzirki mejlisiniň başlygy. Gulmanowa 1989-njy ýylda ýadyr ekrany beres ingliz dilinde nemesini näşi. 1989-njy ýylyň 14-nji ýanwarynda Aşgabatda döwülýär. Aňyr bäri nemelerini okap durjak gel, ýony gysgarak tutaýyn. 95-2004 aralygynda Aşgabatda okaýar diýip. Indi esasy üns çeken bir ýeri bar şu ýerde. 2007-nji ýylda Türkmen Döwlet Üniversitetinde okap başlaýar we 12-nji ýylda hukuk fakültetini tamamlaýar diýip. 2012-nji ýylda. 2007-nji ýylda girýär, 12-nji ýylda da tamamlaýar. Indi şu bir yetişen spesialist tökmünde görkezýärler. Indi spesialist diýmeli bärde bir yetişen adam hukuk tarapyndan hukukyň ýalyşyny, berza edilişini, ýerine ýetirilişini bir bilýän adam hökmünde mejlisiň başlygy welipesine saýladylar. Özüm 2007-nji ýylda Türkmen Döwlet Üniversitetinde okap şu ýerden diplom alyp çykan adam, ýagny bilgi däl, diplom alyp gatkagy alyp çykan bir adam. Jena häzirki wagtda mejlisiň ýurdun mejlisiniň başlygy bolup otur. Indi Türkmenistanyň bilim sisteminiň ýokdugyny biz bir näçe gelek aýtdyk, hatda suwdam etdik. 2007-nji ýylda Türkmen Döwlet Üniversitetine giren bolsa bu okuman çäreden çäre gatnap gören bir zenan maşgaly. Dünýä Gözel Gulmanowa. Häzirki wagtda ýurdun mejlisiniň başlygy bolup otur. Indi häzirki güne çende halmyrada ýurdun mejlisiniň başlygy bolsun bir näsany şu ýa-ni agdalan nemeler bardy zenanda. Geldi parlamentin başyna. O näme iş etdi diýilen soru orta çykýar. Döwlet üçin, halk üçin, ýurdun problemalarynyň çözgüdi üçin ol mejlis aslında el galdyryp el düşürýän ýa ikagy söz aýdyp otaýda wagtyny boş geçirmek üçin bir neme diýen ýer däl. Döwletiň ykbalyny keskitleýän bir döwletiň ýokary goramasy. Halmyrada sizem öz wagtyňyzda deputat bolup öz başdaklygymyzy gazananymyzda diýilýär-de. O da goşagdyryň içinde alar buna. Niýaz döwrüne deputat bolup işlem döwrüňizde nä derejede ýurdun problemalary çözülýärdi? O nä derejede halkyň ýagdaýlarına fin berilýärdi? Ýa bolmasa deputat aldalary her bir nemeler içinde halkyň arasynda ýurdun şu halkyň problemalaryny çözmek üçin iş alyp barýarmydylar? Diýilen emes. Sonra orta çykýar-da. Indi hökümeti gözegçilik etmek diýilýär. Şimdi de mejlisiň esasy nemesi? Mejlisiň ýerine ýetirýän häkimiýete, ýani hökümetini gözegçilik etmek borcu barmyş mejlisiň. Häzirki wagtda Türkmenistanyň mejlisi Türkmenistanyň goşudyryna içindäki hökümetine gözegçilik etýärmi? Bir, eger gözegçilik edýän bolsa, Berdimuhammedowyň bir näçe eden jinayatlaryny, kanun daşy işlerini, hatta onun ogrudygyny açıklap berdik we açıklap berdiler. Ýa-ni ýakyny Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan geldi käriyetini ýitirile saglygyny ýitiren nemesine öwüdüni dolup bermek maksady bilen Berdimuhammedow 7 milyard Amerikan dollar meçhuryny öwüdüni dolup bermek üçin pul bermek nemesini kararyny kabul etdiler Birleşen Milletler Guramasy. Ýöne bunu näme üçin mejlis ýurdun parlamenti, öz başda işleyen parlamenti üstüne oturup iş alyp barmady. Ya gözegçilik etmedi. Ýurdun nemesine, häkimiýetine, hökümetine. Onsoň şeýle bir zat bar. Biz bir näçe gezek aýtdyk. Türkmenistanda konstitusiýon guruluşynyň ýokdugyny aýtdyk. Konstitusiýon guruluşynyň ýok ýerine de bular ýalyk parlamentde, mejlisde bolup bilme mümkinçiligi ýok, diýilen ýok.
konstitusiýasy we işlemek olur. Ýurdun hökümeti ya prezidenti kanunlar esasında saylanıp gelinmedi ve kanunlar esasında saylanıp gelinme işi ýalam kanun esasında ýurdun konstitusiýasy esasında da gidip bilenok. Bular diňe güýç bilen gidip bilýär. Onu tarihim suud edýär. Ýöne eger bar diýip aýdalyny bar diýip özlerini tutar gedip bolan ýalarda hanumrada. Bu bar bolsa näme üçin? Sen nemeden oklar? İş alıp baran oklar häzirki wagtda. Türkmenistanyň parlamenti, mejlisi. Äkli adam ýalanyň üstüne gurulan prezidentlik boluşum ýalan. Bizim temamyzdan belli bolýar ýalan. Mejlisiň adam ýalan, üstüne gurulan nemesem ýalan. Konstitusiýasam ýalan, bularyň konstitusiýon guruluşlaram ýalan. Düýünden ýalan. Bu ýalanyny biz suud edip berdik. Türkmenistan Cumhuriyeti diýilen ad ýykylan. Türkmenistan Cumhuriyeti ad ýykylan ýöne Türkmenistan ady geçer häzirki wagtda respublikany adam geçenok. Burada Türkmenistan ýurdun konstitusiýon guruluşynyň ýykylandygynyň bir suwtnamasy. Onsoň bir zat bar halmuradaga, türkçe bir söz aýdaýynlar. Dewlete karşı toplum diýilýärdi. Endi bunu türkmençe öwürsek toplum bolan bir jemgyýet manysine gelip bilýär. Ýöne bu türkmençe nemesinde däl, sebäbi bu dewlete karşı bir toplum diýip bir neme bar. Şonda da bir açyk belläp geçýärlerde. Dewlete karşı toplum bolanda ene halk dewlet demekdir ýurdun islendim. Halky bu dewletiň bir sütüni. Yani halk bolmadan dewlet bolup bilenok. Ýurtda bir Türkmenistany alaly. Ýöne Türkmenistanyň häzirki wagtda şu halka garşy, dewlete garşy bir toplum bar, bir topor bar. O toporam ine şu wagtky jenaýetkar hökümet, jenaýetkar topor şu wagt. Bu toporam ýurdun ähli guruluşlaryny öz içine aldy, öz eline aldy, öz golasyna geçirdi. Ine suratda görüşüňiz ýaly. Ýurdun iň ýokary organy bolan, iň ýokary gatlagy demesi bolan parlamentde parlamentin içinde, binanın içinde Serdar Berdimuhammedowyň suraty bardyr. Demek, bärde syýasat parlamentin içine de giren, öz başdaky işlemeýäriniň suud edýär. Onun beýleki öz başdaky işlemeli guruluşy bolan suudynyň içine de giren, suud diýaslaryny bärde adalatynyň içine. Döwletiň ähli strukturasyny ele geçirdi bu topor. Şurasany ol orta mekdepden başla ýurdun öz başdaky işlemeli institutlaryny da, universitetleriniň içinde de diňeşlaryň suratlarydyr, kitaplaryň içinde de diňeşlaryň suratlary. Indi bular döwleti basyp aldylar halmada, döwleti ýykdylar, ýani bir toporyň eline geçirdiler. Döwletiň öz başdaky işlemeli demesini namyşanga alyrmadylar häzirki wagtda. Ýöne buny ýalanyň üstüne görkezip onu watan satan habarlaryna da aýdyp geçýärler. Diňe ýalan nemelerini görkezýärler häzirki wagtda. Ýöne bizim jemgyýetimizde de diňe şu ýalany uýdurmany, ýa ýalany kabul etdirmäni senaşyp diňe şu 7-24 ýalanyň üstüne neme diýip oturýarlar, alyp barýan işlerde. We şu toporyň elinden ýurdu döwleti, Türkmenistan döwletini, Türkmenistan watanyny, topraklaryny öz eline almany senaşyp bolýan türkmen halky bar da şu häzirki wagtda. Bularym şu almana senaşyp bolýan türkmen halkyna garşy şular ýalap bir slogan atýarlar, ýarlyk diýýär buna. Aýplama bildirýärler. Döwlet guruluşyny ýykjak bolýarlar diýip. Ýöne bular döwlet guruluşyny özleri ýykan. Döwlet bir toporyň eline geçen, ine şu taýda suud edýänler suratda da mejlisiň içinde, parlamentiň içinde Berdimuhammedowyň, Serdar Berdimuhammedowyň suraty näme işleýär? Biz gaça şeýlere kalmyrada gatuzak neme etmäň, söýsa size geçireýin. Ne derecede yalanlarını aýdyp berdim, ýöne sizin üstüne ýetirseňiz, yalanlyklarynyň bu suwtnamasy bilen bilip. Sağ ol, söz vereniň üçin. Gysgaçyk diýen bol tüweleme ýygrym muny da ýetdi sen aýdan pikirler. Hemmesi dogry elbetde söhbet. Indi şu parlament meselelerine bir her kazadyň göz başy bar da parlament näme, mejlis näme, ýene bir gezek şunu bir halkymyza düşündirilýär. Ýöne şu kartinkan aýyrmaň ortadan oýdursun. Seredin.
parlament meclis diýmek ine biz men öz saýlanan döwrüň o demesen aýdyp beren bolan ýagdaýyny. Ine şol döwür Türkmenistanyň içinde 3 milyon ýanky 860 000 grajdanin ya adam ýaşaýdy. Ine şolaryň hemmesi kanun çıkarmaga ya kanun kabul etmege mümkinçiligi ýokdy. Şunça adam sen nire sığdıracak, zal wa meydan wa her kişi öz işi bilen güzerany bilen. Ýöne şol adamlaryň islerini, şolaryň zerurlygyny, şolaryň gelejegini, döwletiň gelejegini üpçün etmek üçin araç adam saýlanýar. İlat bilen şol döwletiň ya hökümetiň aralygyny durmaly bir organ bar. Oňa adam meclis ya şol döwür parlament diýilýär. Şoňa ilat öz bir wekilini saýlaýar. Meselen Kızlarbat şäheri bilen raýonyny jemi 68 000 adam ýaşaýardy şol döwür. 70 000 goly. Ene şonu şäheriň içinden 2 deputat, biri demir ýolunyň ilerde, beýleki demir ýolunyň gaýradan. Üçüncü deputatdan ýanky owa bolardy raýonyna, Kızlarbatdan. Ene şol 3 deputat 68 000 adamyň adynyň parlamentde karar kabul edip bilýär, teklip edip bilýär, kanunlaryň ýerine ýetirilişini prokuroryň üstü bilen talap edip, beýleki ministrler herekete getirip bilýän gurama şol. Indi serediň şuňky parlamenti, ýanky zaly görkezdiň maňa. Şu zalyň içinde serediň şu oturan piýadalar şolaryň haýsy birini halk saýlady şuňky. Haýsy biri halka wekilçilik edýär. Haýsy biri halkyň kemçiligini ya islegini aýdyp berýär. Ene seredin. Şu otururlar. Bir saýlan adam barmy? Saýla uçastagyny bar. Ýok. Halkdan torasyň ay mene gedemek de öňde soňda diýär olar etjegini diýär dip ene el bolap ene biziň cehennemçilik eden halkymyzyň gelen güni ya tragediýasy şundan ibaret. Egerde şu oturan beýheppeleri, el galyr oturan beýheppeler halk saýlan bolsa, şolaryň biri ola meclisiň kapysyny süpürmäge de eli sürseli haky ýok. Hukugum ýok, mümkinçiligim ýok. Halkymyzyň gelensizligi sebäpli, halkymyzyň başdan sowmaklygy sebäpli. Halkymyzyň kime näme şo bolsun, men bir gowy ýaşaýyn, goňşumyň başyna näme gelse şo gelsin dip ine eden hereket üçin ine şular ýaly kanatly garynjalar diýende men bulary ine häkimeti basyp aldylar. Seredin ine zalyň guruluşy ine şular ýaly hemmesi el galyry boty. Bularda näme ütkösük pikir ýokmy? Bularda näme bir aýdary söz ýokmy? Bularda tribuna ýokmy? Näme üçin geýrelerini şo oturýarlar? Meclis oturanyň soň benim şo oturuşdan turup gidýär. Haýsy bir tribuna çykyp söz sözledi şolum? Ýok. Ondan seredin bu dünýä eýam 20-nji asyrda globallaşyp gitdi. Şolaryň biriniň öňünde de ýanky kompýuter ýokdur ya elektronny ses beriş gurallary ýok. Hemmejigi el bilir. Sen o ýokarda otururly sana wati ekranlarym surata düşürýär şolary. Kim näme el galyrdy ya wagtyny elini galyrmady. Başga hiç zat ýok. Bular hemmejigi ýüpsiz daňyl duran goýun. Halkyň wekiller, bular juristdem der, bular halkyň saýlan deputatdem der, bular diňe şol sana goýunça kimi ýani Gurban boly saýlamaly ya getirip oturtmaly ýan bolsa şola gelýär. Niyazda da söyledi, Gurban Bolyň döwründe de söyledi. Bular men jübi parlamenti dip adlandyrýan. Niyaz we Gurban Boly oň ogluny gerek kanunlar çykarmaly bolsa, ene bular bir sürü maliýe edip ýygnaýaly bir ýere. Şo bulan öňüne goýulan kagyzy barmy ýokmy? El galyryň diýe galyrya, eliňizi ýatyryň diýe garşy saklanan ýok, baryň öňüňize gaýdy berin. Bollugy tordy. Şeýdip ine halkymyzyň bagtyny ýatyrdy. Ine ilkinji jenaýatkar şolardyr. 90-njy ýyl men saýlanan parlamentimde bir ýeke gedek 72 ýylda ýeke gedek halka mümkinçilik berildi özüne gerek deputaty saýlamagy. Bu adam däl köpem däl men özüme mümkinçilik maýdama şo Gorbaçowyň perestroika ýa-da üýtgöp gurmaly diýen döwründe halk birazajyk ýanky bir özüne aýagyna galyp başlady şo eýfariýa diýen döwrümi. Şo taýda olam şol 175 tane şol parlamenta ýygnanan ýa getirilen
o adamın içinde bir ya 5'tir ya 6 adamdır halkın aladasını edip tribuna çıkan ya şu talep eden ya belli mecburda kadı kanunlar kabul eden ya ettiren qalanı yine de sol kompartiyanın ağzalar. Şuun bolsa bir adamım yok. Hemmesi otu el galyp sen ýa dogry bellep geçdiň söhbet. Şol ýeňsede duran portret hakimeti basyp alan jenayatkar toparyň ýol başçysy. Atalogy. Onun öňe Niýazow bardy. Näme bir parlamentde portret goýuljak bolsa biziň hana akyllarymyz mahtumul atamyzyň kyn goýaýsyn ýa başga biriniň kyn. Ýoksa da asla boş dursun. Näme gerek? Ýa-da şol Cumhuriyeti guran Gaýat Atabaýewiň suratyny näçe goýan? Atabaýewiň bir çetinine goýsun, Seyitni Emanyň bir çetinine, beýlek çetinine goýsun. Şeňmi? Nedir waý kesini? Näme üçin şular goýulanlar? Unuduldy. Bir ýerde ömrüni ýeke saýlyk döwlete, millete, halka peýda getirmedik ýa nepi degmedik. Jenayatkar orsa satylan dönükleri getirip anı başımızda täz etdiler, portretlerini islan yerine goýup berdi. Jogap şol meclisin ýoklugy. Bular hany hatara edip oturdupdyrlar, ol ýokarsyny da ol ýanky ýumrukýaly gyýdy goýupdyrlar. Sen ýa meclise başlyk diýip. Ben garşy däl, ol 34-33 ýaşynda meclise başlyk bolur. Ol akyl ýaşda däl başda bolur. Men sebäp 26 ýaşynda ýuridik ilimleriň kandidaty bolan ýigit bilen bir parlamentde oturdum. Gelli Mehmet Egdirow bilen. Olar ýaly akylly ýigitlerimiz, gyýdlarymız bardy şol döwürde. Men bu gyýdyň akylyny ölçäp gören adam däl, ýa söhbetdeş bolan adam däl. Ýöne sen bir zady dogry bellep geçdiňde. Şu atalogy hakimiýet başyna gelende meclisiň başlygyny diňe denanlary goýdy. Näme üçin? Denanlara buyruk bermegen zat. Denanlaryň agzyny ýumdurmagan zat. Denanlary hemle bilen ýüzlenmegen zat. Gerek bolsa denanlar öz oýnaşyň edip saklamagan zat. Şuň haýsy bir atalogy saýlap alypdyr, ony özleri sonra olan özüni. Ýöne bir dünýä gözel Gulmanowa diýilýän denanyň hogu bir näme ilim okapdyr Türkmenistanyň içinde ilim berilýän ýa-ni bir uniwersitetde hemmeseme paraxor. Şol döwürden bilinýän zat, şol ýa-ni ýuridik fakultetine girmek üçin Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bahasy $100,000 ýokary. Bugy nereden alypdyr $100,000? Atadyk halal zähmet çekip kazanıp Türkmenistan. Elbette ýok. Diýmek bilen şol hökümete hyzmat eden ýa-ni yaranjagyň biriniň maşgalasynyň agzasy ýa çagasy bilen ýüzü gözüne şolar ýaly owadan gerçekden anmalansaň Gurban bolu getirip mene başlyk goýýa parlamente. Men şu denanyň halk üçin bir çykyş eden ýerini göremek, ýa şu denanyň halka bähbetli ýeke kanun aral deputatlar hödür edenini göremek. Şol Gurban boluň ofisinden ýa-ni Viktor Hramowyň ýazan proýektleri bar. Şolary el galyp el ýatyrdy. Başga edýän iş ýok bu denan. Hani etdim diýip çykyşyp aýtsyn şuňky goýulan efirden soň. Ýok. Men töhmet atamak. Men iş etmeýän adamyň bihepbedilini subut edip berýän şu ýerde. Bir kanun kabul edilmi halka münasip. Ya zerur. Pasport meselesinde viza meselesinde iş meselesinde ýaşaýyş meselesinde çağalaryň, eneleriň saglygy meselesinde o eskerler Türkmen ýigitleriniň ortaýa gidip eskereşkedir Ukraina ýa-ni mesarupga taşlanýan meselesinde haýsy bir ýerde şu denan meclisi sorak alırdı. Ya şol atalogyny sorak etdi. Size dünya derejesinde subut edilen jenayetiniz var. Gellikärdiň öz başyna, maşgalasynyň başyna salynan zulüm barada, elinden alynan emlaklar barada. Jogap berin diýmer. Haky bar şol meclis sorama. Sen dogry bellep geçdiň. Haky bar meclisin şolardan sorak etmek. Şo hukuk berilen halkyň adamynyň şolan sorama haky bar. Eger şolar halk saýlanmasa, halk öz ornuny şu mahluklary belledi. Barynda mecliste oturuňda biziň ýagdaýymyzy düzediň, biziň arzymyzy ýetirmeli ýerine ýetirinde degişli kanunlar kabul edin. Şoň üstü bilen döwlet dolandyrsyn.
Bizim öz ýerimizde arkayn zähmet çekip çağılymyzy eklep ululdaly ılımly bilimle deli ýurdu döwleti milleti aňyrlygyny alyp giderli. Otyr halkçylardan tamah edýär. Indi şu oturan mahluklar halkyň tamasyna münasipmi? Ine sonra ustaydy. Konstitusiýa işleýän ustaydy. Ýok. 8 ýerde konstitusiýany zorlap hatardan çykardylar. Näme üçin meclisiň başlygy şol özüne ullanmaly günnelik kitap bilen aýdýar, mollalar Kur'an okap, emedi namaz okuyan, emedi şol Kur'anyň sürelerini aýdyp berýärler diýär. Ine bulan bu mahluk oturulan okamaly süresi konstitusiýa maddalary. Onu bizim kardeşimiz Umydy Hanım okamalylar. Onu ene şu ýanky başda oturan meclisiň başlygy bilen şu oturan mahluklar halka düşündirmeli, hökümetten talap etmeli. Prokurordan talap etmeli. Prokuratura, Türkmenistan'ın prokuraturası kanun boyunca doğruluğuna, lükkölüğüne yukarı seviyede, yani parlamentiye, meclise tabinler. Sebep meclis kanun çıkarıyor, prokurorun şu kanunların yerine yetilsin, yerlerde gözükçülük ediyor. Yerli prokuror yerine, baş prokuror bütün Respublika boyunca. Respublika adına mı ayırdılar? Sen doğru belli geçtin. Hani? Niyaz yok etti. Halk soradı mı? Yok. Altına sıra tarap ıglak gitti halk. Gölül sığırlar Mercedes almağa ya vazife. Alınır mı? Şonun için şu cenayetin göz başını men yine de bağışlan öz halkımızın baştan savunmalığından veriyor. Şu neslin düşen gününe şu neslin en atası günahkar. Bulan en atasının düşen gününe olan en atası günahkar. Men şonun için üç nesil alyan. Men döwrümdäki ýaşly adamlar var, urşy gören, kynçylyk gören, açlyk gören, yer titremän gören, ýenäni gören, halkozun başyny ýerden alyrman, iki gerden gum sowurup, öne çağasyny eklep ululdan 5 saat, 10 saat, 10 saat maşgallan atan enesinden görýär. Näme üçin? Şolar aýtmadylar. Bize gören şu uruş ýerlerinden soň kynçy. Siz bir ene biziň gazanan döwletimiň arkasyna durun diýip. Ýok. Barma görünme diýdiler. Ene barman görünmän düşen günümüz şu. Erti Türkmenistan'ın yeryüzünün kartasını nitik gitcek, yine sulan edip oturan cenayeti derarlı. Yine kıyıskası sonay dayanıyordum kardeşim. Hava halmına da bu nemenden Niyaz doğunun başlarında da bu esası düýmüş otaydan tutulup şu vakit parlamentin yol başladı. Yanlışmasam bana yardıma düşünüp sizaydın. Niyaz doğunun parlamentin yol başladı. Tehet Nefes Maradov. Tehet Nefes, çavu. Ama on kaliskası ya lakabı men oydum, plastilinim. On Niyaz plastilin ya eple payti näme figura yasap bilýärdi. O meni görse döňden ılgap çykyp ikellep salamlaşyp atam ýalardım. Bular da bir ýöne içine demi gelip çykýar diýmesen öli hakykyny gurban gylym şo seretmeň ýüzüne. It ýyl gyrşyn edip ikelinden oşajak bolup dur. Hani beýlekilerin ferediýasy näder kädi. Biz nädip şundan gowrak etmeň eline oşamaly. Ine soňundan ine özüm öldürdi ýadygarlyklarını zyňyp öz ýadygarlyklaryny öz suratlaryny Niýazyň ornuna goýdy. Ay geregidir saparat aýşy. Özü ýal orromçylar ýetişdirdi ýa özünden beter. Alsyn altı şaýyn. Kesin gitdi. Yok eşce. Indi şunu yazıp bilen berdim komünitet arasında duranda öyle Ataýew. Hawa. Niyaz doğunun o Niyaz öldürmän keň soň nemesi şu meclisiň başlygy Ataýew öwedi. Akçylyk berdi wada şu ýerine gelen diýip ýazýar şu taýda Wikipediýasynda, biografiýasynda. Öwrüler Ataýew suud edilenden soň şu ýerine getirilen zenan diýip ýazýar. Men Sagat Nepetewicz ýa plastilin diýeniz halmada da şu wagt Türkmenistanyň konstitusiýasyny täze öz başda çykandan soň hilýär, öz başda konstitusiýasyny ýazylanyna ýa şu wagt parlamentinde ýa 90-njy ýyllar, 91-nji ýyllar 24-nji ýyllarky konstitusiýa bilen näme ýüzleşmediler şu wagt. Ýurdun konstitusiýasyny ýazjak bolan ýa ýazmana sinançan wagtlar. Bolmasa 24-nji ýylda Türkmen
Şowa 24-nji ýyllaky konstitusiýa bilen näme üçin ýüzleşmediler halmyra? Jogap bereyinmi? Ama şu Respublika nemesini näme üçin aňyrypkan dowam etdirip alyp gitdirmediler şo wagtdan başlap. Indi konstitusiýa nemesi ne derejede ýazylan näme siz aýtyp berdiňiz da 91-nji ýylda neme dilýär 94-nji ýylda da prezidentlik nemesine goşulýar diýdiňizmi? Siz bir üstüne ýetirseňiz. Teret yankı yani aýdýan da 24-nji ýylda düýbi tutulan Jemhuriýetin o yankı kanun dokumentleri var da kabul edilen. Şolar bize görkezilmedi. Şol nerede de bolsa arşivde saklandy. O Türkmenistan deputatlaryna o dokumentler görkezilenä. Ol Gaýsa Tabaýew barada da, Nederbay Aýtakow barada da bir ýüzle dil ucundan aýdyryp geçilerdi. Döwlet ýol başçylary boluşy ýyllar aralygyny. Bolly başy istat ýok. Ondan bizde gollanma bolmansan, ýöne respublika ady bar. Ondan şo içindäki hemme durumy üýtgedilip bilinär maddalary döwrüň üýtgemek bilen kompartiýa ýykyldy. Bizde şol konstitusiýada ýazylgy da döwleti alyp barýan, jemgyýeti alyp barýan esasy güýç, Türkmenistanyň ýa Sowet Soýuzynyň Kommunistik Partiýasy we şonuň agzalary, komsomoluň ornmasary, pionerler ýa-ni şol ýetişip gelýän nesil oktyabratla bilen. Şu zatları yankı bir komünizm taglimatyny içinden aýryp, şoň ornuny garasy Türkmenistanyň maddaları bilen doldurup bolýar. Ýöne Türkmenistanyň yankı Cumhuriyet ýa-da Respublika durumunu üýtgetmek bolana gadagan nip ýazylgy şol konstitusiýada. Bizim ullanan konstitusiýamyz. Sowet zamanynyň konstitusiýasyna şol ýazylgy. Şeňilmi? Şuny bular men eýam ýurtda ýokdum. Atalamdan soň Orsiýada çykmaly bolum, şolar şol kabul edenne eýam şol respublika sözi ýokdy. Sen ýa-ni gaýdyşyň Türkmenistan ady bar. Men şonu näçe gede gaýtalap Azatlyk radiosyna soraw berdim. Ol döwür, şol döwür. Näme üçin respublika ady aýryly Türkmenistan? Birem jogap berene. Ne hökümetden, ne halkdan, hiç kimden ses-seda çykmady. Şo durşuny da kabul etdi. Mun yankı öňkaýdyşym ýaly Niýasyň döredin 200 sany baýy boljak bolup ylgak gitdiler hem ilmli bilimlisi. Döredüzlik inteligensiýa diýilýän esasana mene ýaranjanlar şolar, şahirler, ýazyjylar, jurnalistler, we köşk işgärleri, ministrler ýa boýnuga arstyklar ömrüni eline pil tutmadyklar. Zähmetkeş halky satan şolar. Men şo wagtda maýdýan aýdypdym şu wagtamaýdy. Halkda günah ýok şu meselede. Şulara arka durmaly adamlar şol döwrüň ilmli bilimlisi. Şol halkyň hasabyna ilm bilim aldylar, şolary şert döredildi institut, universitetlerde okumak. Halk paxta meýdanyndan çykmady 70 götermeýler. Galyn ýana da 20 göterme zawod fabriklarda işledi. Galyn 10 götermeň içinden olaryň hasaplasan ýa-ni Ors, Ukrain, beýleki milletler olar näme gidip halkazy işlediler. Ya paxta ýygdylar. Ýylonkay. Ýok. Şoň üçin bulara şol 92-nji ýyldan soň konstitusiýanyň özlerine geregiçe üýtgetmäge mümkinçilik döredi. Şonuň Niýazow, Açyrçow, Hramow dolulygyny ullandylar şonu. Halka bir tarapdan süýjüden wada berdiler, ikinji tarapdan şo halkyň gözüni açajak adamlary ýa bir başga bir tarapy halky bir ýa-ni aýdynlyk alyp çykjak adamlaryň hemmejigini ýok etdiler. Aha, ene durny gerçeklen haklysy. Şolaryň hemmejigini tanýanmyn. Şo Niýasyň şu gapdalyna oturan Tahet Nepes, Muradow, Plastilin bilen bu gapdalyna hakam Abad Atywyna Rzaýewa diýerler. Ol şo döwür TSP-siň ýa-ni Türkmenistanyň ýa-ni professional saýuzlarynyň başlygy. Mun aýaly ors bolansoň ol daşary ýurtdan gelen prezidentleriň öňüne şuny aýalynyň ornuna çykardy Niýazow. Onsoň şuny ensoň bol ýemede Amerikada ilçi bolup ömürde Birleşen Milletler Guramasyna ýa-ni İşan Gulyeva bardy. Ak Sultan İşan Gulyeva. Şol ikisini gezekleşdirip Niýazow dürli forumlarda ýa daşary ýurtdan prezidentde gelenini aýalynyň ornuna ýanyna alyp çykdy şolary. Bulan äri ýokmudy? Bulan maşgalasy ýokmudy? Hemmejini satyn aldy.
Ol aňyrky duran piyadalarym o Ingaradaky garnyga berip duran şol Aleksandr Zadan on gapdalyna duran ol ýeme Hramov ondan ol yüzgaralylog bilen bu gapdalyna duran ýa-ni Valeri Açyrçov on ýanyna duran Ýagmyr Öwöz o ortada duran kelte boýly bir ýeme dermanhanaň başlygy ýeme Adyny Şumal institutunda bir erikdakda Murat Garryýew o ortada duran ömürli bir ýeme şol döwür ýeme başlygy yerli arkasyndaky ol ýeme yerli näme bir yerli senagatyň başlygy Recep Saparov o Germaniýada operasiýa edilenden şol garşogyny götüren adamlar. Soňra muny ne salyp şu taýda öldürdiler. Ana oň aptalyna duranyn Boris Şyhmurad. Vesselam. Boris Şyhmuradyň bu tarafynda duran? Bu tarafynda duran şo döwür ýeme ýanky bir Aşgabat welaýatynyň häkimi. Şol adamlaryň häzirki wagtda haýtylary bar, Türkmenatdaky adamlaryň ýa Türkmen ýüzündäki adamlaryň. Galanlary işledi, ýöne hemmesi gitdi. Niýasyň özüne çen ýok etdi şu sistemanyň özü. Ýok, bilemez, şu Abat Sahatun Arzaýew o denalar erkeklerden uzagrak ýaşaýar, belki bar bolmagy mümkin. Ýöne olum şol niýasyň deň duşragy bolansoň 40-njy ýyl bolsa da olum 84 ýaşynda bolmaly eger diri bolsa. Ya 80'den geçendir, baham ýok biljekken. Başga ýok bolan içinde. Başgasy ýok, bir şu taýda Viktor Hramov bar. Men bilýärlemden. Galan gitdi, o dünýäde olur ýeme ýa-ni hökümet ýemeden geçirýärler ýygnany. Ýok. Men ýa hökünýändir şuma. Eger gepleseň şonu hökünýändir eden işini pusman edýändir. Ene şu ýa-ni Gurban bolýarly o haramzadalar öz ýanyna ýygnan üçin. Ýogam ýüzgede gaýtdym men onu. Şolardan hiç saçan döwletimizde de halkymyzda taňa wepaladym bolmaz. Edi oturan işlerini teret. Men bilýän halmyratsan, bilýän bolsaň alalty şeýini. Şu 90-njy ýyldan başlap, 91-nji ýyldan başlap ýazylan konstitusiýanyň esasyna iş alyp bardylar da şular. Ýöne o konstitusiýada ýazylanyna näme derejede ýazylanlygyny aýtdyňyz. O Türkmenistanyň şular şo wagtlar Niýazowyň özü Kommunistik partiýadan bir günüň içinde demokrat bolýarlar. Bir günüň içinde. Näzem köp wagt berýän bolar. 2 saat bir gün. 2 saatyň içinde. Demokrat bolýarlar. Ýöne bularyň sözde bolan demokratlary sözde diýip aýdar, ýani kanunyň içinde kanuny üstünlüğüne getiren demokratiya derler. Sözdäki demokratiya şolaryň ählijesini ýok etdi. Şu sistemany gurdular. Oň adyna da demokratiya diýdiler. O demokratiyada goşadyrnak için demokratiya. Ine bularyň demokratiýany alyp bararlar diýip aýdar. Şu ekranda görýänlerimiz. Bularyň hemmesini şu öz getiren demokratiýalary ýok etdiler sistemanyň özü. Häzir kune dowam edip durşal özlerini getiren demokratiýalar özlerini ýok etmesini. Hatda Niýazowyň özüne ýok etdi şu demokratiýaň özü. Indi diýjek bolýanym şeýlerak bir neme çykýar ortak halmyrada. Indi hukuk bar diýerler. Hukukyň üstüne gurulanan bir näçe dana guramlar bar, ýani öz başda işleýär diýenimiz. Gülkümem gelýär berdi. Adalet diýelini berdi. Adalet. Öz başda bir işlemeli nemesi, guramasy şu ýurdun ýokary organy. Meclisi. O ýurdun iň ýokary organy. Ýani Türkmenistan bir hukukyň üstüne gurulmadyk bir döwlet. Türkmenistan. Bularyň sözde getiren demokratiýalary hemmesini ýok etdiler şolary. Şu demokratiýany öýle ýok etdi hemmesini. Eger demokratiýa häzirki wagtda bar bolsa, o demokratiýanyň üstünden iş alyp barýan bolsalar, näme üçin berdi bu komitetleri häzirki wagtda ýok eden oklar, aýran oklar. Olar bir näçe nemelerini aýdyp berdik. Ine ýa biziň nememizi illeşmez merdan bu komiteti oglap alyp gitdiler halynadagy. Onu maňa içerden käbir gelýän maglumatlara görä özlerini önem gizlin saklaýarlar diýär merdan häzirki wagtda. Hiç kime bildirmejek bolup
Merdan kardeşimizi, kiminändi. Hiç kimi bildirmejek bolup, ýa görkezmejek bolup, şolar ýalyk derejede gizli saklaýarlar diýe. Ýöne näme derejede suud edildi, nähili aýyplamalar ýümkelli, ýa haýsy statýanyň esasynda suud edildi. Açyk bilgi berdilermi häzir bu neçeni halka? Ya açık suud etdilermi? Merdan kardeşimiz. Ýene şoň üstüne dolanmaly bolýarsa, sine sebäbi halk öz döwletini, öz watanyny, öz topraklaryna eýe çykjak bolan wagtyna eýe çykmak üçin göreş alyp barýar häzirki wagtda. Bular şol ýurdun kanunlaryny, ýurdun konstitusiýasyny goşadyrnak içinde kanunlaryny, goşadyrnak içinde konstitusiýasyny ulanyp halka garşy çykýarlar. Ene Merdan hem şol topraklara, şol ýurda döwlete eýe çykjak bolan şahsiýetleriň birdi. O Merdany ine şolar şu demokratlar, goşadyrnak içinde demokratlar öz nemelerini tutary getip ulanyp Merdana oğurlap alyp gidip bana ýylyk etdiler. Ýöne näme derejede ýylyk etdiler? O da bir gizli nemelerin biri. Onsoň şu meclisse halmradagy meclis diýilen zat bu döwletiň iň ýokary guramalarynyň biri, özüm döwletiň iň mukaddes hasaplanýan organlarynyň biri. Bärde döwletiň ykbaly ýatyr, halkyň ykbaly ýatyr, ýurdun ykbaly ýatyr. Ýöne şu taýdaky adamlaryň hi birine döwlet düşünjesi ýa hukuk tarapdan, kanun tarapdan okan bir şahsiýet ýa şahsiýet derejesine ýeten adamlaryň birisi barmy gaýadyr kwatda. Döwletiň mukaddes hasaplanýan organyň içinde, guramanyň içinde. Ay yok, bu soruňa men parazitli jogap berip biljekler, söhbet gynansaňam şu oturan bir meclisi, hökümeti, adaleti, prokuraturasy, mehkemesi ya bilen goşuny şolaň içinden halka göp alyp bir adam mene göremek şu neçelli. Men olan ýol baş wezipedäkilerini tanap geçýän ministrlikleri bilen bile. Bulan hemmesi bäşgullyk. Şoňa haýyl bolup gelirler, maňa degen Hudaý ursun bir günüm hoş günüm diýip ýaşap beren mahluklar. Onun için bulardan halka, döwlete, millete bir peýdaly işe garaşmak bir akmaklygyň alamat. Menen şey diýip düşünýär. Şu oturan piýadalardan her bir halkymyzyň bir görjek peýdasy barmy? Ya şolardan halka bir zerur kanun kabul ediljekmi? Ýok, ene hemmesi eliniz galdyryň diýip bol elini galdyryp oty. İki eliniz galdyryň diýse iki elini galdyryr. Şular 10 bolup duruň diýse hemmesi 10 bolup durjak. 10 molýarlar barmy? Hawa. Ene bulardan başga näme garaşmaly? Ýani şol meclisiň ýemesini ýygnagyny görkezip meclisi ol halk maslahatynyň şol 25-nji noýabrdan soň ulu tapyrdy göpürdi bilen bular ýok kanunlar çykaryp 20 ýyl iş kesmeli, atu bermeli, ömürlük oturtmaly diýip gyýgyralan içine serek ol ýany ýa-ni şuň Gurban gulam durandyr. Hawa, meredikdi. Hawa, ýok Gurban gul nesasy şu Gurban gulana dur. Ana. Görýärmi? Indi şuň kun baýdak özeline geçdi. Indi şol Niýazyň gurnan şu spektakl bar sahnasyny. Ol onunum ýokary bir derejä galyp, indi halk galmaz ýaly boldy diýip edennedi boty. Halkam şoňa gaýl. Ýogsa ýan geçen ýyl döretde halk maslahatyny olar bir ýatyran ýaly etdi, häkimet başyna gelen. Halka ýalan sözläp, ay mugut benzin berýän idi, näme diýdi, o diýdi, bu diýdi, özüň berke diýençe. Indi geçdi. O zatlaryň üstünden indi halkyň depesine şänik döwüyor. Indi gerek täzeden halk maslahatyny dikeldi. Näme üçin? Sebäp oğlun prezident etdi, ol iş başaranak, onu aýtmak gerek. Kanun noktaý nazardan ol wezipe münasip adamlar oğlu görünüp dur, ilim bilim düşünje derejesi. Bir näsal çağa diýse men öýkeleden onu wraçlar ýa doktorlar ýa-ni kesgitleme bermeli, ýöne görünüp oty näsagdygy. Belki oň näsaglygy ol ýa-ni nese önümler bilen baglanşyk kılır, ýa bilen ganyna bardyr. Aýdylyp bize aýdylyşyna görä Gurban guly aýaly öz dogan oglany şular ýalyk bolýardy. Barda türkmençilikde şular ýaly bir-birini golaýlaryny öýermek
O olmagan mümkün. Bize tapağı diyor kim olsun? Arwaqsından alınan bolsun bolýan bir halka, döwlete, ýurda bir wepaly adam gelmeli o wezipeleri. Ene şol edilmänsen, şoň bolmajagyny bilip, ogrunyň hiç zady başarmaýanlygyny bilip, özüm ýalyn sözde aýbyny biz garrapdyr, tapdan düşüpdir, ýa-ni ýaşlara bermeli ýoly dip. Oňa berdi görse bolanak, ogluny özü gatnap başlady. SMG mi beýlekliň dünýä dostluklaryň ahyretine. Soňam görse boljaklar meclis ýene bir özgelle taýyp ýaly bolup birden men oglunyň garşysyna çykdy, meňem näde biljek işi ýok. Şoň üçin täzeden halk maslahatyny dikeldip meclisim oň içine sokdy. Indi meclis asla bir hiç zatdyň el galdyryp el ýatyrýan guramy. Oň depesinde sebäp halk maslahaty otdy. Halk maslahatynyň başlygy ine Ferdaryň hakysy. Indi atalogul indi ozol geňörerdikde Orsiýadyň ýa-meselne padşahlyk gerbini ikisany bürgütdi, herse bir tarapa seredi. Indi bezet. Goşa kelle prezident man. İkisiniň kellesini birikdirende de bir çopanyň kellesiçe ýok, bagyşlanmaly. Ya düşünjesiçe ýok. Çopan şolardan akylly. Şonuň bilýär malynyň ýagdaýy nerede bakmaly, nerede su gormaly, näde bulurtmaly, näçe guzalmaly, näde köpeltmeli. Bularda olara diyor halk barıdı. Ne? Bolyan ýagdaýlar şeýle kardeşim. Oştaýda bir size soratdyryk Halmurada. Leonid diýen kardeşimiz. Halmurada deputatlaryň geliş gidişi olaryň borjy. Şolar hakynda biraz giňişleýin gurrun berseňiz diýe. Täze Türkmenistan halkymyzda da meclis we deputat meselelerinde düşünje dörer ýalyk diýer Täze Türkmenistanda we halkymyzda. Aha. Deputatlaryň gelip gidişi olaryň borçlary diýe. Demek şol edilmeli işi barada deputatyň borcu barada nämen özüsini alýar. Bolýar men aýdyp berin şunu. Deputat deputat boljak adam ilk başta kandidat bolmaly. Men şu ýaňy tanqid eden gatyrykdyrlarda näme üçin şolaň bir kanun saýlawyny Ferdaryň bir topar adam gatnaşdy şu tapdy. Birinciden olar kandidat bolup resmi ýagdaýda Türkmenistanyň saýlaw komissiýasyny hasaba alınmadyklar. Hasaba alınandan soň şol komissiýa ýa-ni karar çykarýar, enesi şu kandidat bolmagy münasip, enesi 2 aý möhlet barın gidinde özüňde tarapdar ýygyna. Şu ýygynan tarapdarlaryň sany 100 000-dan geçdi. Her welayatdan 20 000 adam galyp bilsen, soň kandidat saýlawa gatnaşyp bilersin. Şu zatlar hiç bir edilmezden hemmesi men kandidat ýa-ni elektron prezidentlerin bar bilen biz bilmeýärdik. Indi 3 boldy bu prezident. Ýurduň içinde ikisi ýurduň daşyndan ýenemmeýär. Indi bir deputatlara dolup geldik başla okurda marşa. Bolmaly şeýle. İslendik Türkmenistanyň emesi watandaşy deputatlygy kandidat bolmagy haky bar. Ozal şonu men döwrümde 30 ýaş diýip bellediler-de. Men şonu mecliste sese goýdum, kabul etmediler. Meselem Türkmenistanyň grajdanyny, şo döwür grajdanin diýip tutulýar. Men şo döwrüň leksikony bilen gürläýin, dili bilen 18 ýaşandan soň saýlamaga borçlu diýip ýazyldy. 18 ýaşyna ýeten ýigit bolsun, gyz bolsun, saýlawa gatnaşmagy we saýlamagy borçlu ýa hukukly. Men diýdim, bu näme üçin borçlu bolsa saýlamagy, näme üçin saýlanmagy hukuky ýoksa? Berim şoňa 18 ýaşdan hukuk, onu halk gerek bolsa saýlar, gerek bolmasa saýlamaz. Mesela yine de şol dolup gelen kardeşim Gelli Mehmet Egdirov. 26 ýaşda ýanky hiç kimden para peşkeş öz ilmi bilen ýuridik ilmlaryň kandidaty bolan. Näme üçin şol döwür Türkmenistanyň meclisine başlyk bolup bilenip. Eger halk gollajakdy şonu 30 ýaşynda men meclise barym 30 ýa 31 ýaşymda. Ýani ýol bermediler. Men teklip etdim geldiğini. Enne Ferhat istenlik adam kandidat bolup bilýär. Men aýdel bir owaň ýaşaýjysy, kardeşimize şol jogap bereýin. Gidip batan bir owa 3000-5000 adam ýylaty bar, ses bermäge okuyup 18 ýaşdan ýokary.
Onun şunu şutadan bir deputat saylanma hakkı var diýilen uçastakları bölünýär saýlaw uçastagy. Ine şulun 2-3 owadan bir deputat saylanma hakkı var. Ondan şul owan ýaşap oturan owasynyň ýaşaýjylary ýygnak geçirge gelin öz aramyzdan planyny biz kandidat görkezeliğinde şu dalaş etmekçi ene de elinde programmasy eger saylansam o maksatnamasy barda. Eger ben saylansam şu işleri yola goýjak. Hukuk kanun meselesinde şu işleri etjek. Owamyzyň göz görülen köçeleri var. Şunu düzeltmek için degişli ministerlikleri hökümete ýüz tutjak, şunu berja etmek men boynuma alýan. Ondan sonra 5 ýylyň dowamyny ýa 4 ýylyň dowamyny näme meselelere çykyp duran bolsa, şolaram goşmaçy özüme boşnama edip alýan. Aýda bir gezek gelip 3 gün ýa 2 gün şu saýlawçylaryň öňünde bir aýyň içinde edilen işler barada hasabet berýär we ýene de inniki aýy edilmeli işler barada adamlaryň ardy şikaýetlerini alyp ýene de ýygyma aşgabada gidýär. Şu zatlar aýdandan soň şonu näme kandidat belleýärler, adamlar el galdyrýarlar, ondan saýlaw komissiýasy bar, şu adamyň hasaba alýar kandidat hökmünde. Bu bir kandidat. Olar 2 bolup biler, 3 olmaz kandidat bolup biler. Erkin bolandan soň saýlawlar näse islan adam gatnaşyp biler. Ýöne şolaň içinde ýa-ni öz programmasy bilen bu çykyş edýän adamlar öz aňyna tereze salyp ölçerip görýärler. Şolaň haýsy birine biz öz ykbalymyzy ynanmaly. İş edip biljekmi ýa diňe agzyny aşga tıklaýan. Ondan sonra iş edibilecek adama ses berýän köpeli ol birinci tapgyrda geçýär ýa 50 götürüm ses alyp bilmese onu ikinci tapgyra galýar. Soň iki ýokary ses alan ýene de aňyrlygyny dalaş edýärler. Ýene bir saýlawda beýleki kandidatlar ýa galy şo garşyny saylanan deputat sonra ýygnanýarlar meclise aşgabatda şu taýda şolary saýlaw komissiýasy ikrar edýär. Şolar saýlandy halk tarapyndan plança ses aldylar. Soň onu meclis ikrar edýär şolaň emesini wekilçiligini, hak hukugyny. Ene şondan soň bular işe başlaýar. Ol men döwrümde deputatlar gitdimeşek gelmeşek diýene türkmençelap aýsy. Bular aşgabada çagyrýarlar, bir gün aňry gitse 2 gün, şol 2 güniň içinde olmaz kanuny kabul etmeli. Tamam el galyp ýene de kolhoz meýdanyna gitmeli, iş zawodyna gitmeli, ol başlykda gidip halka ýol başçylyk etmeli. Ministrler bilen bilelikdi. Ine bolan ýagdaý şol. Bu taýda biziň teklip edýän taýda Türkmenistanyň parlamentine halkyň saýlan wekilleri hemişelik işlemeli. Hemişelik diýmek näme? 4 ýyllyk, 5 ýyllyk saýlanmy? Şoň 4 ýylyň 5 ýylyň aşgabatda bolsa eger meclisiň jaýy, on parlament ýa halkçylar nirde bolmalygyny şo taýda şolar hemişelik ýaşaýar. Hökümet tarapyndan şolara wagtlaýyn jaý berilýär. Wagtlaýyn. Müdemelik däl. Maşgalasyna görä 2 otoglum, 3 otoglum, 5 otoglum jaý berilýär. Ene sen şu taýda işle, ýaşa, aýlygyň şunça sen borjun aýda 2 gün 3 gün gidip seni saýlan halk bilen duşuşup eden işleň barada ýa parlamentiň eden işleri barada hasabat berýär. Inniki aýda halkdan sen näme ardy şikaýety bar bolsa degişli ministerliklere gelip soňra paýlaýar. Ine şolar ýaly bar çözüm şonu diýip. Ministerliklerin borcu var. Şunu 30 günün dowamyny seredip çare görmek ýa görün çaresi barada deputata habar bermek. Eger şonu etmese deputat ol ministeriň meselesini ilki premier ministre çykarýar. Bizim göz öňünde tutýan hökümet ýol başda premier ministre çykarýar. Eger premier minister çare görmese deputat mena ministre ýüz tutdum etmedi, premier ministre ýüz tutdum etmedi. Şu hökümetiň meselesini men şol ministeriň çaresini parlamenta goýanlyk aýtmaga dogry haky bar. Onuň parlament şu goýulan mesele boýunça karar kabul etmeli, netije gelse 3'ten 1 ses berip şunu gün tertibine girdilmeli. Ise meclisin ya parlamentin şu mesele girdilýär. Şu taýda şu meselede ýa-ni şol arda seretmedik ministeriň aňyrak gitsedi premier ministeriň ikisinden bilelikde etmedik işlerine baha berilýär.
şolary wezipesinden çetleşdirmeli, ya bir gezeklikçe şolary duýduş bermeli, karar kabul edip, şol ses berilişikde ähli deputatlaryň 3-den 2-si ses beren ýagdaýyny şu aýdylan zatlar karar bolup kanuny güýjüne ýa bolýar. Diýmek, ya şol minister kowulmaly edilse, wezipesinden çetleşdirilýär. Premier ministeri gözüňe goýulýar, ýa-da şolar ýalňyşlyklar goýberilse, sen ýol başçylyk edýän ministerlikde onu gardaş senen bütün kabinetiň bilen git atstavka biz başga premier ministeri gözleje goý gel şol Türkmenistany ýol başçylyk etsin. Şu hukuk bar meclisin. Şu hukuk bar deputatlarda, meclisin deputatlaryny. Ýewropada da şeýle ynamsızlyk belirlen hökümet derrew çekilýändir işte. Ýöne meclisem ýalňyşyp biler. Meclisin ýalňyşyny kim düzeltmeli? Bular hemmesi hakimiyetiň üç şahasy da parlament, iş ýöredýüji ýa dolanýarjy hökümet ýa-da adalet. Sud hakimligi. Şolong arasynda dawa tursa ýa meclis ýerine kim şolary seredip ýa-ni şolong eden işini baha bermeli, kanuny ýa bir kanuny. Ine şoňa baha bermeli konstitusiýon sud bolmaly. Bizde şol ýok. Konstitusiýon sudyň wezipesini bizde şu mahal hakimiyeti basyp alan atalogul ondan ozalyp niyaz dowam etdirdi. Onsoň bu halk nire we kime ýüz tutmaly? Nirde munyň ardy dinlenjek, nirde de adalet tekerdiljek. Şoň üçin aýdýar biz Türkmenistanyň hakimiyet ýok. Konstitusiýa işläne. Bir meclisem bir göz üçin ýa daşary üçün siýasat üçin saklanylýan goramy. Ýurdun üçün hiç bir peýdasy ýok. Ne meclisin, ne hökümetin, ne de adyl sud bar ataýdy. Ene bolmalysy şeýle deputat ol halkyň wekili. Men şu halkyň wekili hökmüni şuna şol öz işim dowam etdirip gelýän. Men hukumy elimden alan adam ýok. Näme üçin? Onu aýdyp gelýär. Ýene bir geze gaýdy. Sebäp şol meclisin 90-njy ýylyň 7-nji we 14-nji ýanwaryny saýlanan deputatlaryň hak hukugy şuna çelli resmi taýdan ýatyrylanak. Niyaz on ornu özüň meclisin döretdi ýöne şu meclis ýatyrylýar diýen karar kabul edilen dälir. Inni asmany ýere çekseler otly gitdi ýa poýz geçip gitdi. Olar soňky wagony ýapyşmagy da mümkinçiligi ýok. Ta şu soňky şol 13-nji saýlaw deputatlar iň soňky ölüp gidýänçe bu dünýede şol meclisin ýa parlamentiň haky bar. Menem şu deputatlaryň biri öz borjumy öz halkymyň öňünde başardygymdan berjaý edip atyn. Beren sözlem bar, wadalanma. Ine meclisin bolmaly şeýle kardeşim. Başgaça näp düşündirmelen bolsa ýene de seminar geçirer, onuň ene halka düşündirip aýdyp berer. Men hökmen aýtmaly, adamlar bilmelidir. Men şoň üçin orluklaryň döretmeginiň tarapdary. Orluklar yerli hakimiyeti, yerli dolanýaryş etmeli. Ol hem hökümet hem ýerde ýa-ni deputatlar bolup biler. Yerini adamlar bilýär kimi nira saýlanmalygyny, kimi nira goýmalygyny, kim arçyn bolmaly, kim deputat bolmaly. Kim emede arçylykda işlemeli, kim deputat bolup ýa-ni saýlanyp Aňryk Aşgabatda gitmeli. Şu zatlaryň hemmejigine yerli halk özü jogap tapýar. Şulara da ýol görkeziji bolup çykyş etmeli orluklar. Şeýanymy? On görkezme bilen Aşgabatdan ýa başga bir ýerden hiç kim etmeli däl. Görkezme bilen edilýän işin hiç açan gymmaty bolmaz. Diýmek, siz şol görkezme beren adama tabyn bolýan. Türkmenistanyň erkin saýlawlar, erkin parlament bolmaly. Şu erkinlik bolan ýagdaýynda kanunlar dogry işläp biler. Ol sen birine tabyn bolsan, biriniň elinden sen hak ýan bolsan, sen onuň näp ýüzünden geçip kanun işletjek. Bolmajak zatlar. Ana şoram edilip otdy. Para peşe şondan soň ýüze çykdy. Sebäp adamlar işini, arzyny, şikaýatyny düzeltmek üçin ýa ýerine ýetirmek üçin bir netijeli gazanmak üçin para bermeli bolýar. Ine şoň üçin para peşkeş mewjarly Türkmenistan okajak bolsaň para bermeli. O pol süpürjü bolup işe girjek bolsaň ýene para bermeli. Ya ýene bir işe barjak bolsaň oňa da para bermeli. Şo parany ýygyň alyp geçýänçäň sene ýam işiňden pozup başga ýerine getirýär. Olum para berýär. Ine bilen ine döwlet sistemamy ine ýa-ni bu ogurlyk sistemasyny işläpdi. Ne? Şonu aýdyn. Başga näme soragy bar?
Näderlikçe soru yok almada ýöne töwereme bugün kardeşlerimiz, vatandaşlarımız aktiv. Oh, Plural diýerler biziň nämämize. oh. Gepleşigine näşäkler. O hemmeňiziň kiteňide bereket diýeli. Tügeleme. Şeydin ya hormatly yurttaşlar, men müňde bir iradeýdim kämäher gatyrgany aýdýanym bolsam, men ol biriniň göwnüni degmek üçin ýa birini kemsitmek üçin aýdýanlar aslynda men kalbymda sorar ýar 1% pikirim ýok ýa kellemde. Diýjek bolýan zatym yurt elden gidip barýar. Halky bular jullun çykardylar. Maňa hany dün habar gelýär Balkanyň. Şu paytaxtı nebetde, şu taýda da indi el serip beren çağalar köpeldi. Türkmen çağası. Özüm nebetde diýilenler, şu Türkmenistanyň iň bir baý ýeri bolmaly. Nebetde şu taýdan çykýar. Indi şolun çağalar el serip beren bolsa, biz ne güne ýetdik. Men şu zatlaryň şaltyrak öňüni almagyň tarapdary. Şunu almak üçin elbetde serişde gerekdir. Şu bir topar işlemedi, şu mahal, şu edilip oturan, 5 ýyl edilip oturan işi, biz hiç bir döwlet guramasyndan, ya döwlet edarasynyň, ya bir ýanky pul paýlaýarmy, grant berýärmi guramalardan ýeke köpük alan ýerimiz ýok, men şoňa jogap berýän. Şonu näme eden bolsak, öz gazanjymyzyň hasabyndan, şoň uzundan, islenlik adam, isle şu Türkiýede bir hasa bakyp oturan adam bolsun, ýygyny da 5-10 çağasy bolsun, şolardan hem aýryp getirip meclise kömek edip, şeýtdirip meclisiň işini, şeýtdirip bir topar saýtlary ýöredip otyr. Hemmesi pula bilen. Şeýle pensionerine çel. Şunu biz özümiz hiç kime agrym salmaýlyp edip otyr. Ýöne şu edilip oturan iş halka degişli. Şu halktan gelen kömegiň soň arzı gymmaty üýtgeşik bor, tagamam düşünün her bir adam. Menem şu jinniwanja da bolsa öz goşupdym diýip. Şu gelýän pullardan ýeke gara şaýyny şu adamdan hiç bir ýernine çyrşamadam hasabat ýöredilip durar. Düşünýärmi? Hiç kim diýip bilmez. Hatta men şu öz çykyşlarymda şol adamlar şonu dynasız görsenip YouTube'da şol 5 saý berilýärmiş diýdi. Şonu alamak men. Şu adamlar reklamasız görsen şonu. Men halka öz pikirimi ýetirmek üçin edip otyn bilişler. Halkyň hasabyny pul ýynamak üçin edemem. Ine kardeşlemem şoň ýaly. Şoň üçin siziň şu 5 saý uradym. $1 bolsun tapawdy ýok. Şoň arzy gymmaty men ýanynda million dollardan gymmatdyr. Sebäpsiz öz geleceğiňiz üçin ýol düşäp otyryňyz, öz çağalyňyzyň gelejegi üçin. Sebäp gerekdir. Köp ýerlerde aýdylman edilýän işler bar, ýurtdaşlar. Hemmesi çykdyjy ýöne ştaýda halkyň gollawy gerek, ýerli ýerden. Şol gollaw edilýärdi 20-nji ýylda. Ene bir topar şol ýanky tarakana deriniň emelerini, agdalaryny çykaryp tuğdağın ettiler, bir başlayan milleti. Seredin, görün, okan, 20-nji ýylda näme işler edildi? Yurt boyunça, yurdun daşyny esasanem Türkiýede edil gargy çozan etdiler milleti. Ýaňagdy bir başlayan milletini tuğdağ. Ana, enese diýerim mysal, ýöne ýene bir zat bar, onu maýdyn. Türkmende bir söz bardyr. Bulanman, durlanmaz diýdi. Bir bulanmalydy şu zatlar. 30 ýyllap edilen jinayet ol bir çökürlen jemgyýet, bir hökümetiň agentimi, beýlekimi, bir jurnalistler hemmesi gelip bir halky öz tarapyna çekmek üçin ýa ünsün başga zada sowmak üçin etmelidiler şu zatlar. Halkym şonu görmelidir. Men bir tarapdan şulan şeýle edenini de begeni ýanyp aýtmaýyn böyle ýöne gynanamak. Näme üçin? Halk görmelidir. Hemme zat nämeden deňeşdirenine emele gelýär. Indi size deňeşdirmäge mysalken bir däl, iki tarapdan, üç tarapdan belki 50 sany saýt bardyr, 100 sany ýa 200 sany adam bardyr. Hersi öz pikirini aýdyp otyr, dogry ýalan ýa halky azatlyga çykarmak üçin aýdylýar, ýa şu agdyny aşgatlyklap ýeňseden hökümeti işläp oturarlarym bardyr. Saýgaryn görün.
Özüňize netije çykaryn. Men hiç ýerde aýdamagy, hiç biriňize ýurtdaşlar, gelin bize gorlandyňy, bize kömek ediň, diňe bize habar uradyň. Ýok, islen ýeriňize uradyň. Saýlap seçmän siziň hakyňyz bar. Diýöne, şu uradan ýeriňiziň hem habarlaşýan adamyňyzyň hem jogapkärçiligi bolmaly siziň öňüňizde. Şol edilýärmi, ýokmy? Ine şoňa özüňiz jogap gözleň. Şonu aýdanydim men. O halmada kardeşlerimizden, vatandaşlarımızdan bulatları ne medyalar, ne düşüngenleri has köpölüye gitti de zanetli medyalar, havaru radyalar anarkları. Şimdi temamızda ne meslek yankı häzirki wagtda Türkmenistan'da devletin en ýokary organy halk maslahaty bolupdyr. Yani nemeden ayırdılar meclisin hukuklaryny elinden aldylar. Ýöne halk maslahaty häzirki wagtda devletin en ýokary gatlagy, en ýokary guramasy diýeli. Şo taýda da devletin akwaly kesgitlenýär. Ýöne halk maslahaty gatnaşýan ýaşullar gatnaşýar da o taýda ýaşlar gatnaşdyrylýar. Ony esasy ýöne halk maslahaty, ýaşullar maslahaty diýilip aýdylýar. Ýurdum. Beýlede. Ýaşullar ne sanap görsem şu taýda bar oturan 8 hatyrdyr. On aňyrsynak garadakylar bilen alsan ýaşullar şu taýda kän bolsa 10%dir. Sebäp şu taýda şu zalyň içinde Niýazowyň döwründe 4200 adam ýygnanýardy. 4200. Ine şulan haýsy bir halk taýlady bular halk maslahaty bolar ýa-da meclisten ýokarda durur ýa-da oturur ýa-da. Ine soragyň ulusy menne şu. Bir saqqan sallap oturan bir topar dünkü komünizmi ya şoňa meňdesmi bu nasip berenler bugun kun gel halkymyzy bagtyny ýatyryp otyrlar. Hana seret. Şular ýaşulymy? Aýdyň maňa. Şular dämi el çarpyp siziň bagtyňyzy ýatyran? Şular dämi sizi çağaryňyzdan jyda düşüren? Şular dämi sizi aşgor durmuşda Türkiýede bolar bolmasyň götürüp süpürmä mezur eden? Ha? Özlerime balagda tutuştaydı, pampertli atıyorlar. Ondan bu zatlar aýtmalylarmy? Teretmen it ýylgyrsyn edip bolup dursun. Siz hemmäňiz diýde çökerdin dip el jagadyny çarpanmap it ýylgyrsyn edip haram. Kaýyn melen bolýan bagyşlan ýurtdaşlar bir etiňden ötüp sünküňe ýetenini şeýle bolýan eken. Haçana çeli çekip çydamaly. Bolýa garaşalyň enterpol mezliýetiň kararyny bäşine altyna goýdukmy dekabryn. Ine şonda biz karar kabul etdik. Ha bolýar. Şoňa sabırlyk görkezeli. Hene seret näme ýazýar? Ha näme ýazýar? Şoňa bilimi bolmady adam. Otyr hany biri. Buların haýsy derman ukolup bular 6 saat oturtýarlar. Bulan köpseme enurez peşegur tutup bilmän oturarlar. Diýmek hemmesi pampersli. Hany seret bolup oturşlar. Bu halky zombi etdiler, mankur etdiler bu ilat. Hani bu atawaba gowunulýan ýaşullar. Ýok, şu dogry aýdýar ýaşlar bize ýaşok diýip, ýaşok sözüne de manasypdy. Şeň men aýtdym o 90-njy ýyllaryň 94-mi? Gelecekki nesiller diýdim, şu biziň mazarymyzy şu buldozer bilen tekillerler namys etip diýdim. Şolam dogry, şolam ediler. Pikir etmeseler. Bu zatlar beýle geçýändir. Şu birinji halk maslahaty diýenden mezlisinden maslap şuň küçüne çel. Hemmeji kanun öňünde sellesini ol takyasyn çykaryp jogap bermeli bol. Jenaýet jogapkärçi. Şoň edip oturan jenaýet döwlet agdarlyşygyny gurnanlary himayet berip oturan bir toparny mahluklar. Hani teredin. Hemmesem düýün kuşa kalkoz başlygydyr, ya yenedir, ya şulan oglugydy hökümetde işläp beren ýalýagysydyr, ya ene ýalakalardyr. Bular ýöriýte getirýärler saýlap. Halka bir söz aýtjak, halkyň içinde awraýdan peýdalanjak ýeki adam ýok şulan ýaşul ýerlerin içinde. Täp namuslysy gelmez şular ýaly ýere. Aýagyna süýrek getirseler. Ferhat bolup duruşlar. Haýsy var. Bütün dünýä maskara. Seredin ene. Begeniň türkmen. Ene sizi şu güne düşürenler ene şulardır. Hana. Aýraýşyn men görsem gaharym gelýär. Bunu aýralyş taýda bir kardeşimiz sonra neme zat ýazdyraşa komentarya. Niýe garum kanaly pul iýleşmeden neme uğratypdyr berdi.
$5 kisäňe bereket illeş. Bunu Awal almada aktiv vatandaşlarymyz tüwelin. yok köp Köp minnettar. yürekden çıkarıp näme uğraşsaňyz şo bar. Şo bar. Şu ýaşulary öldürmeli diýip men kakam pakyr, känse gördü diýe. Şeýle kadir diýen bir illeşimiz ýalypdyr. Hakykatdan ol aýdylyp gelýän näme? O bular halky samsyk ýerine goýup şo ýaşulary çykarýarlar da hanra da. Ýani türkmen halkynyň şuwuna düşmeginiň esas sebäpleriniň biri şol ýaşullar şo taý bar söz algylanoklar. O sen problemi çözmeli ýeri otaýdy. Ýurdun ykbalyny ketgitdiýän, ýani halkyň ykbalyny. Halk häzirki wagtda daşa ýurtlarda sergeden boldy. Ya Türkmenistan'ın içinde her bir hukuk koruyucu, men hukuk koruyucu işgär diyen adamdan şondan başlap çöllü çopon olup gören vatandaştan sorasaňyz Türkmenistan'da kanun işleýär mi? Hukuk üstünlüği bar mı diýip sorasaňyz ýok diýip jogap berer. Yani ol hukuk koruyucu ady bilen gezip görenler hukukyň ýokdugyny özleriň bilýär şo ýerde. Yani hukuky goraýarlar, özüm halktan goraýarlar şo hukuky. Halkyň hukugyny goranoklar, hukugyň ýani goşadyryň içine hukuky goraýarlar. Döwletiň içinde, ýurdun içinde, ýurt ýa döwlet sistemasy kanunyň, hukugyň üstünlüğiniň esasynda gurulmadyk ýerde näde hukuk gorabilýär o ýerde? Sonra o ýerde ne bolýanlar. Ine şu taýda o ýerde hukuk goraýjy diýip nemet berenleriň ýol başçylary bar. Ne ol döwletiň milli howpsuzlyk, milli ýani bütün döwletiň milliligini gorap beren howpsuzlyk işgärleriniň ýol başçylaryň egilip onbort ýörlerini. Elleri gülli. Ol zenany berdi ýerde almyrada gül. Gül zenany berilmeli kadiýan 8 martda. Sen şu kartinkan görümdi. Bolya ol bu bir maneken o Qurban oly. Ona salam berlenler hiç ýöne olar näme salam berýär egilip. Qurban olam ya başga da adam. Ine soraştaýdy. Men dilime getirip oturmaýyn adamlyň öldüsüne. Ondan şol ýany Kadir diýen ýurtdaşym aýdypdyr da kakam pahir şular ýok etmeli öldürmeli. Gaty dogry diýipdir Kadir. Za cennetten bolsun kakam. Ine şolar ýaly ýaşullar gelen bolsa Kadir senem şu taýda şu sözleri ýazmazdyk. Bizim ýurtdan da düşüp ýaşamazdyk ýa oturmazdyk beýdip diýerin. Ine şol gelmeli ýaşullar gelmänsen, gelmeli deputatlar saýlanmansan, şol ýörüýte sany boýunça Qurban goly, şol bular lupadan geçip seredip şol 4200 mahlugy getirýärler ýurdun içinden tap, yaranjagdan, suwjukdan suwjugyny. Ene seret ýurdan sallap dursun bir ofiserim bilen. Ana şolary getirip şo sany o 4200 adam Türkmenistan'ın deputat sany 125 bolmaly. Bular 4200 adam bir pikir edip görün. 4'esi köp bolýar. Seret şular kim saýlapdyr? Ýok, ene şu duran piyada çeken goly bilen şular gelmeli, ene hram lupadan geçip ene şu mahluklar getirip zarlatyr diýär. Üstüden var şu taýda Mogollumum var, ministrim var, harbysam var, ene götü pampersde garrylar. Olaryň birinji reýatda oturdýarlar öňlerde. Ne görün, ne bir maslahatymyz bar diýip. Olar agzyny açdym maslahat be aharpyndan. Şermende. O kızlar vatta biri vardı, onu maydayın, öğün kinur beylekiler orkoriyarlı ya da ortlar beysavayık stop çocuğu bayarız. Ya ol bir utanman çıkıp tribunadan biz katı qoğu yaşayat, mes yaşayat, bize muğut qadam gerekker, suvam gerekker, toğum gerekker, şu zatlar pulladın deyip yüzden. Yine? Şondan soň ozar bilen muğut berdim diýip ağzyny doldurup gürläp oturarlaryndan halk mahrum boldy. Ozalym çalymdar ýaşap beren ilat hat çöke düşdi. Ene baraly kızlar bata ondan halkyň öňüne goýar, näme jeda berýän bizim görelim. Gowy ýaşaýam elbetde ýaşaýam. Ol ýetimliň gözi ýaşy. Bir real jenaýatkarlar syptyrmaýa hiç berdim. Hemmejiniň ady we familiýasy bar. Nire gitsin bular? Bulan ogly gyzy bar, ýurda baramyzda. Ene şu Türkmen tragediyası atlı bir men krediýärden arzu edýärden bir kronika, köp seriýal bir kronika kino düşürmeli. Şu baştan ayak şu
Ömüden Gazavattan başlap şuunu çelli Türkmen edip ownap näşular ýaly yaranjanlygy barp betdi. Gyljyndan gan daman millet. Ine şol hatda men ýaşlyk döwrümde de Türkmenen tek oturmany bar da men diýip beren ýigitlerime gyýylamy. Ine şolary şu 3 tane haramzada oğluna imkan edip oturan işi yok. Onu elini düştü sulatlar. Niyaz bilen Gurbanulyň eden jenaýatynyň aňyrsyna çykyp bolana. Olar ýöne ýüzde duran perde, onun arkasynda duran sistemi var. Olaň oturtmalary var, ýa-ni açyrço var, Hramov var, Jadan var, olaň arkasynda duran orsiýet var, esasy ýöre-ýörede oturan şolar. Olaňam gözökçesi ne Valentina Matviyenko. Vale Stakan ady bilen Sowet Soýuzyna belli bolan Şerraýyn. Oňun biznesi Türkmenistan. Oň biznesiniň bir çetini ýörede oturan Balkanly Akbäzek. Olam ol adamlar sesini çykarmandan ýetip gitdikmi? Ýok. Özüňem Angliýa gaçyp giden gyzyňam hemme baýlyklaryny getirip dökmeli bolsaňyz Türkmenistanyň gaznasyny durun entek. Siz nämen görýän? Angliýa gaçyp gitse de arada Türkmenistany geçip ýöreken ol halmra da. Angliýa gaçyp gider gydy. Geldi versen jogap berjek wagtlaryny goýlaşyp gelýär hasam beter. Onun staýda ýene bir aýdan şol Akbäwek bilen baglanyşykly mesele, oň özü bilen näle Nebitdag bilen baglanyşykly, Balkan bilen baglanyşykly. Şol taýda özüň hukuk goraýjylary diýip atdan riýan egli pagonsuzlar var. Çek jezanyz agyrdyr. Şunu bilip goýun. Siz halkyň öňüni tutup, günüň öňüni etek bilen ýapyp bolmaz diýip bir türkmeniň nakyly bardyr. Siz hem hiç açan halky saklap bilmersiňiz. 89-njy ýylda edilen Otuşlar ne ana, ene. Tuvalete gelen ýalyk çombaly otyrlar, kurtduk ýaly kalmady. Ay, ne bulara pul berilýär diýse, para berip egine pagony ýerler. So beren pulny aklamak üçin halky taýyklap berir. Bularda näme? Watany, bular halky gorajak, mene şular halkyň hukugyny goramaly mahluklar. Şoň üçin men aýtjak bolýan. Siz ýa-ni Balkanyň polisleri Nebitdan kılar. Seredin. Erteki gün sizden gaty berk jogap soruljakdyr. Şonu men size aýdaýyn. Beýleki ýerlere men planda atdyp oturmaýyn. Men ýoksa bütün Türkmenistanyň deputaty bolýan, men dogduk depem bar. Sizden başlamaly arassalanyşy işi. Men şonu bilýän. Siz görelle bolmaly. Eger siz halky şu arka durmajak bolsaňyz, erti nähil edip halky jezalandyrýar, sizden başlarlar. Onu hemmesinin adı familiýasyny bir topar ýylmandan ozal ýazylgy dur speseri. Ölen öldü diýir galan bar. Gitjek ýeriňiz ýokdur. Siz şu näçe köp halka zulüm etdiňizçe, jebir çekdirdiňizçe, şonçada sizin jezanyz agyrlaşýan. Özüňize hiç bol çağılyňyza da arkayn durmuş goýjak gelecekdi. Olum bardyr. Siz näme haram gazanjyňyza ulanyň çağılyňyz pülpüllep ýaşamalymy? Halkın göz yaşının hasabyna alan pulluňyz, ha? Bolmaz. Şonu bilip goýun. Men şonu aýdaýyn. O şerde Leoni Bodian bir illeşmez ýazdyr. Şol oturan haramlar, deputatlar, ýa-ni ýaşullary diýip ýürgendirdi. Siz biz maşgalamyzdan aýyrdyňyz, el şamyňyz bar, bizim maşgalamyzyň dargamanda. Ýaş nesillerimiz bilimsiz galdyrylanyna haramlar jogap berjeksinler. Ana şo ýaşullar ýurdun problemlerini aýtmaly adamlar ýöne kim getirýär onu halkyň bir tanaýan, bir ýaşlyň adyny tanaýan şu ýerde. Beýleki deputatlar bolsun, tapawdy ýok islenlik ýür. Ýöne şular halmrada Gurbanulyň has agyr jezalar barda şularyň. Has agyr jezalar bar. Ýa halk bilen deň hatarda şular şu köseçli ýaşap ketberler. Ýöne näme çetesiňiz çykarmadyňyz? Yo olar şol ýanky Niyazowyň Gurbanulyň oň oglunyň edip oturan jenaýatyny el çarpyp bini mübareklap durlar. Aşyşda. Olam mundan mewzal ondan beterine diýär. Ýene de depesine şänikdi. Şular näme seňim çydajak. Ol anekdot bar, maňa bir aýdyp berip bilema. Sen habaryň barmy? Ýemedi ýa. Putin bilen Gurbanuly ikisi orny çalşykdyrdy. Gurbanuly diye prezident bol Putin'in bärik gelýär Türkmenistany.
Ondan yeme diye Aşgabatda köprü var demir yolun eyle gayrak ileri geçen. Şu taydan geçenizde diye o diye kelleňizi ýalaňaçlap geçmeliydi. Ayak ýalaňaç, kelle ýalaňaç diňe bir tarapa ýöremel. Bir gün şu taýda bolup, soň ertesi gün ýygyňda şeýdip gaýtmaly. Halk sesini çykarman şonu kabul edi, bekdi. Bulary seredädi. Soňra diýeti asla diýe şu diýe, emedeklap geçiň şu köpürden diýe. Bir-biriňiň ýygynyň. Şuna me diýerler. Ondan 3-nji gün Putin binä hil millet bolýar. Hangyr şurara aýdyn ýa-da aksyny ýüşürip aýdy. Men ýa-da hemmäňiz açlyk dardan diýer. Erti diýer şutak ýygynyň diýer. Ondan öşo duran mahalläňiň diňe bir elin galyr ýa-da piklerinde aý. Berekellah hiç olmanda bira garşy çykjak eken o soruya boldy. O piyada soruya diýdi. Vladimir bir asılmalı yüpümüzü öğütmüz alıp gelip ölmeye hükümet tölecek mi deyip sonra yani. Ol men näme üçin asılmalı deyip sorana, şu asılmalı yüpümüzü öğütmüz satın almaya hükümet tölecek mi deyip. Ine Türkmenin düşen günü tarayıp hawa ine şeýle şol. Gülkem bolsa aňyrsa ağacı da atlar. Ine bizim halkymyzy şu derejeye getirdiler. Zalı zanlarda hak hukuk vardır. Bizim halkımızda hak hukuk yok. İn erbetsat, in ağırda düşman öz içinden dören. Yani şu oturan millet, şu başta duran yankı kelle sellesi takyalı ya bu yankı sakkarlı baş atarlı daydalarına şuraram birinin hem qarry kakasıdır hem qarry recesidir. Şular her sene oğulgyz bardyr, her sene aktyk bardyr, her sene çoğuluk bardyr. Yani şular öz tohumynyň geleceğini gömüp otylar. Şoňa düşünen hakly. Ola pikir edýär, biz şo takoşga bardyk. Elimize bir dügünçek berdiler. İçine $100, $200 pul saldylar. Şonluk bilen ýygyňyza dolanyp gelýär. Siz şo pul bilen öz gelecekki nesilleriňiň daraktynyň köküni paltorup otyrsyňyz. No. Şoňa düşünen hakly heýwanlar. Başlan şu men ullanmaly bolýan. Men başgaça zat diýip bilemek bolar. Beýhuş adal bolar. Ne şu respublikan ýa-ki cumhuriyet nemesini cumhuriyet bolmakdan çykarsalar, yani cumhuriyet adyny aýyrsalar, onu şu ýagdaýlar gemele gelýärdi halmada. Ýurtda. Türkmenistan yani cumhuriyet diýmek, respublika diýmek, döwletiň sütüni diýmek, ýa-ni döwletiň bir döwlet derejesinde bolmagy diýmek ýa-ni. Onu şol türkleriň Atatürk'e aýdyp geçýär. Cumhuriyet bizim sütünümüzdür diýip. Cumhuriyeti guran Atatürk. Türkiýanyň ýagdaýyna seredin äder kowatdy. Türkmenistanyň ýagdaýyna seredin. Olmaz Türkmenistan maşa wagtlar gurulan. Şo wagtlar 1-2 ýyl aňyr bärinemeli. Respublika halkyň dolanýan döwleti. Hökümdarynda. Hawa. Hani şu halk dolanýan döwletini. Halk näme döwletde ýaşap ýörenim ýa näil döwletde ýaşap ýörenim bilen agy. Onun ýerine ömürlük goýdular Niýazowy. Iň soňunda şu öz goran sistemalary özlerini ýok etdi. Şu sistemaň eýesiniň ýokdugyny özlerim bilýärler. Ne bularyň arkasynda duran halk bar, ne kanun bar, ne döwlet bar. Ne şu men döwlet işgär diýip berenler arkasynda. O ýöne biz atlar halmada da şu ýa gül oşurýanlaryň arasynda şo wagtky mejlisiň başlygy ýa-ni adyny ardak geçdim. Kim düşünýärdi ýadymy şunu Gülşat Mämmedowa. Gülşat Mämmedowa de gül oşurýar o ýerde. Sen mejlisiň başlygy bolup näde gül oşur bilýän o ýerde. Ýa-ni şu gül oşurmaly. Demek sen şo wagt sen mejlis Türkmenistanyň parlamenti mejlisi kanun çykarçy. Organy siýasatçynyň ýeline geçendiginiň alamaty ýa-ni suutnamasy. Ana. Ine şolzena. Gül oşurýar. O ýa-da bir tersine de hemme döwletlerde erkeklerden ana gul goşurýanlar bizde denalar erkek gul goşurýan. Hawa. Hey dünýä. Bilmedim de. Beýnazakda şeýle ýöne bilatlar halmada açyga çykarýas, ekranlarda aýdýas. Biz aýdýas, ýöne biz aýtmaly.
Nebämiz barmışdaýdy ne? Sonra unyşdaýdy bir soraw çykýardy ullaka. Şu zatlary aýtmaly guramalar bar. Ya şu problemalar ortağa çykarmaly guramalar bar. Ya hukukyň üstünde duran organlar bar. Ya özüni jurnalist hasaplap görenler var. Ýazyjy hasaplap görenler var. Näçe çykaran o kadar şu problemalary orta? Çıkaryan adamları da bok dökýärler. Almurada ýurt düşmany diýip aýdýarlar ne? Şuýdy slogany ulanmak, üstüne durmamız gerekli ne? Ýurt düşmany, watan düşmany diýip. Ýöne ýurt halky ýerinden alynan häzirki wagtda. Ýurduň düşmany halkmy, ýurt düşmany ýa bolmasa şu wagtky köşedirnek içine hökümet mi ýurt düşmany? Ýurt halkyň elinden ol 1881-nji ýyl alındy. Soň galan wagtda şu deklarasiýa bilen ýok zady bar edip görkezdi. Şu neçel. Halk ente hakimiyeti öz eline alanat. Gynalsana hakykat ajam bolsa şeýle şu. Ondan ol bir meclise nerden halk özüne gerek deputat saýlap bilsin. Bir mümkinçilik berdi Gorbaçow şol 85-nji ýylyň 90-njy ýyllar aralygynda şol esser ýykylmaky. Ene bol şo bilenem oturdy. Taýda şol ýanky meclis görýärmi diýäs bolu ýurdun içinde şu zatlary serenjam melmeri, şu zatlary dogry dürüst kanun esasyna alyp barmaly guramalan hiç bir ýok iş ýüzünde işlän biler. Onun üçin biz plan zatdyp aýtmagy bize mümkinçilik ýok. Biz aýdýar ýurdun daşyna. Aýdylanak diýsek ýalňyşar. Biz aýdyp otyr goruju meclis hökmünde. Şu jenaýata näde betildi? Kimleň üstü bilen? Haçan ýetildi? Bu jenaýatyň göz başy nerede? Bu deputat diýilen mahluklar kim? Halkyň şulara gatancy barmy? Halk şulary saýladymy? Ya gelecekde şulary ýal mahluklary biz getirip parlamentde oturtmalymy? Ýokmy? Şu zatlaryň üstüne halk biraz oturup oýlansyn hep şu gurrunlar edip otyr. Görsünler. Şunu ýazy atam diýip berirler. Hany seredin bu tribunada bir-birini itekleşip bolup duruşlaryny. Ya diýen sözlerini. Akly ýerindäki adamyň döwlet derejesinde pikirlenýän adamyň diýjek, aýtjak sözlerimi şol. Ýok. Ene şoň üçin halk sesini çykarmansan, halkyň başynda durmaly diýip aýtmaýyn, halka ýol görkezmeli. Aýdyň adamlary iki ýeke bolanyp ana birer maşgalasy bilen garyp ýok etdiler. Ondan halk kime bil baglap adalatyň wagtyn. Indi bil baglap diýen, indi bil baglap başladyr. Näme olum şol käreneçiler bar emeden lewapdan. Ene şolar bizden hara islap bize ýazýar ene goruju meclise. Ene bilim ene şol adalatyň göz başy başlanjy diýip kabul edýänmen. Ýurdun içinden adalet tapmansan adamlar ýurdun daşyna ýüzlenmeli boldy. Ya bizim alyp bolşy alet berdik hany görelim. Bira hakyny alypdyr diýe $5.000. Ol diňe 10 hak almak üçin edilen. Olar real adamlaryň 10.000 belki 100.000 bar ýurdun içinde. Olaň hakyny kim tölemeli? Ene soraw ştaýdy. Halkyň quality ýerdi. Ay? Halkyň quality ýerdi diňe bir adamyň der. Ýa, ştaýdy. Kardeşler ütgüç soraw ýok almada häzir soraw getiren ýetimem ýöne kardeşler sorawlamy ýazyň berdi. Soraw berýän ýok almada şu wagtça. Owa ýurtdaşlar çekinip oturmaň, näme soraw bar bolsa beriň, o bizim gysgaçykdan başardygymyzdan size jogap bereli ýa düşünseliň. Sebäp özümiz gurlap otursaň o gazaklar aýtmyşlaýyn, aýdasan da koyasan, özüň aýdyp özüň oýmaly bolsa, gyzygy ýok. Şu zatda gyzyklanmaly. Ene 30 ýyllap, 35 ýyllap şu zatda bilen halkymyz gyzyklanmansaň, ene şu güne şu çukura gelip düşdük. Egerde sen grajdanin hökmünde, ýurtdaş hökmünde, watandaş hökmünde, siýasat bilen, durmuş bilen, döwlet bilen gyzyklanmasaň, onda ol ýurt başyna geçerler ýa siýasat sen bilen gyzyklanýar. Seni eýem şu güne düşürýär. Ene şu çukurdan da halk bolup çykmaly, şoň ýoluny gözlemeli. Ýollarym bar. Ýöne halkyň biraz düşünjesini artmagy gerek. Men şeýle görýän meselem. Leoni Bodian bir ýylysmy ýatdyr tamam meclisi diye. Häzir ekrana gelsin.
Tama meclis belki meclisin hakyky ady Tama meclis Türkmenistanyň meclis kullugy diýip atlanýar. Aýdýandyrlar diýe. O da bolup biler Türkmenistanyň meclis kullugy. Yani hakykatdan hem halmada häzirki wagtda Türkmenistanyň ähli nemeler gulluk nemesi geçýärler öňünden we ýyzandan. Ne eskerlige diýip gitýär diýmen gulluga gidýärler diýip aýdýarlar. Ne aýdylýar. Eskerlige gidýärler, gulluk, gul bolmana gidýärler. Ya ýol gödäwçilik gullugy. Türkmenistanyň ýol gödäwçilik gullugy. Ya hukuk goraýjy gurama gullugy meseleni. Sen kime gul bolýan häzirki wagtda? Sen döwlet üçin işleýänmi, döwletiňe hyzmat edýänmi, watanyňa hyzmat edýänmi ýa bir jenaýetkarlara hyzmat edýänmi? Döwlet guruluşy bar diýäsin, ýok, halmada döwlet guruluşyny ýykdylar, döwlet guruluşy ýykylan ýerine de şu zatlar bolmaly. Biz başga näme garaşýar häzirki wagtda bu? Ne şu Cumhuriyet sözüniň aýrylmagynyň, Cumhuriyet nemesini ýykmaklarynyň, Cumhuriyet guruluşynyň ya Cumhuriyet bolma guruluşyny ýykmaklarynyň alamatlary şular ne? Cumhuriyet ýykylmy şu zatlar emele gelmeli. Siýasatçynyň eline geçmeli. Ýurt, watan. Ýa sen ýa pikir berdiň. Ol ýeňsede duran ol piýadan suratyny aýryp täze saýlanjak meclisi parlamenti teklip girilmeli. Şu taýda iki sany şahsiýetiň portreti goýulsa, onun şu adalata laýyk bor. Gaýsa Tabaýew bilen Nederbaý aýtak suratlary goýulsa, olaň atlary dikeldilse, köçelere ýene gaýtadan atlary da kılsa, ýadygarlyklar dikeldilse, onsoň mektepler atlary da kılsa, bulan geçmiş ýoly düýpli öwrenilse tarihçiler tarapyndan täze Türkmenistanyny onu halkymyz şol geçmiş ýolyny şugun kugun bilen gelecekki ýoluna tarap utgoşduryp biler. Şonu biz bir dogry ýol saýlap alyp biler. O özlem saplam ýol bilen olara golly tutuldy, atyldy, Stalin döwrü gutordy. Onun Türkmenistanyň garaşdyrlygy Niýaz alyp berdi diýen bir kim akyllara gaharmam gelýärmi? O Türkmenistanyň guruculary ine şu iki sany ne hormatly ýaşullamyz. Ine Gaýsa Tabaýew bilen Nederbaý aýtak bulan öz ýoldaşlary bar ýanyny. Ýöne biz olaň adyny bilemiz. Olaram çykaryr. Täp o taryhy gömdiler. Şular goýmaly, şulardan dikeldip başlamaly Türkmenistanyň taryhyny, ýa respublikan guruluşyny, ýa Cumhuriyet guruluşyny. Niýaz geldi, aýna bize diýen ýa men gaharmetrýada bize diýen ýa garaşdyrlyk alyp berdi. Ine Türkmenistan şondan märi başlanýar diýär. Ozal Türkmenistan ýa türkmenler ýokmu diýip. Türkmenistanyň serhetlerini kim kesgitledi? Siýasy, ykdysady durumuny kim kesgitledi? Şunu bir jogap aktaryn adamlar. Ine Niýazow özleri öldürüp gömdiler. Ine Türkmenistanyň taryhy Gurban bolan başlapdylar. Niýazow ýok ine. Şeňmi? Ine Atalagul gider bolan aktyklaryny gezek geldi, ine padşahlyk bor. Ol ýa-ni Koreýadaky kemerserler bar. Üçüncü nesil. Ine bular mene o bawaraplar döwleti dolanyrmaly. Şoň üçin bular özlerine şäher uran bolup berer, öz başyna bokun oýnaşyp gezip berer, halk bilen işi ýok. Başarsalar gururlar onu barmara da padşahlyk. Ola munsa milyard dolar harcadyp oranın beton durjakmy durjakkan munsa beton ilinde adamyň organizmi üçin gaty ziýanly. Ýewropada betonyň ýüze gurup agaçdan urup berer adamyň janyna rahat ýa peýdalyk. O beton jaýlarda tomsuny jokuramy yssyk ışygyny hem aňlak sowukdy adamlar uýgurlaşyp bilmeýär zatlar esasen çağıryn keselligi. Şu zatlary biraz öns vermek gerek. Şunu oradan aýan aýdýan bizim lukmanlymyzam ýok. Iki ýaka bolaýmasa, hani bizim oğlunu uçarýarmyz aýdaýmasa, o hökümet tarapyndan hiç kim ses çykaranok, onsoň ol aňyrda bu ýanky geldi kariýasyň maşgalasy hemme jüdiýen ýaly ol ikisine bilýän men doktordygyny ýöle bilen oň ulaýarlygyny. Şolar çykarmasa başga şu meseleni goýdýan mene wraç göremok. Hani bular? Hani bu akyekdaýly Gipokrada hasam içen adamlar. Ýok, buradyň paral
Öme körçöge kesmänem bilen akdy bir toparyny bulan okudan hemeler, okuwçylar. Ha şeýle. Döwlet guruluşynyň ýok ýerine şolar ýaly bolýar halmada. Bäy, Leon bu gatgo attakyp durany. Menem gollaýar. Türkistanyň mejlis gurulugy. O metbugat gurulugy bar, ol atalogluň ýerine gurulap oturanlar watan satan programasyna 2 tane dikler ýa 3 tane. Bilemez. O bilen mejlis gurulugy, o ju parlamenti diýip atdakdymda men ozal onu bolýa mejlis gurulugyny öwürmeli bolsa geliň indi mejlis gurulugy diýelim. Meclis gurulugy hakykatdan halmada olar gul bolýarlar näme? Gurban bolyň häkimetine. Şutada bir ileşimiz ýastyr aýda ýöldüň diýe. Pulyny ähile gatmaly aýda ýeňdi. Şu kommentary ýazylýan ýerde sag tarapynda näme bolmalydyr bir? Dollaryň suraty şu taýdan basyp uratýarlar ýalňyşmasam. Şeýler akanlada. Emma aýda ýöldüň diýe karim. Tere pul uradanda yurttaşym artykmyş nol goýaým oň ýygyna gelýänler bir gitse. Şu aýdýan, sag bolun, Taňry ýarkadyn, toýuňyza gaýtan adamlar. Şuň kun edýän kömeňi ertek güni öldürmüşiňize geljekdir dolan. Çıkart o ýagtygurlara da, o barada inni aladalanmasa da boljak ýöne näçe uzağa çekjek bu görüş ýa uruş. Ine şu mesele bolup dur men üçin bilen birini ýaşy gitdi, ýaşy bir çene baran adamlar şu ýaşlary orta çykaryp inni ýurda ýetirmek täze Türkmenistanyň başyny bogup tutup bersek ýygyny tigirläp alyp gidersiňiz. 5-10 ýyldan soň Türkmenistanyň bir ütkan bir negül ýa döwletden biri bar. 20-30 ýyldan soň hemme ýaşaýjylarymyz, garaşdarlarymyz, ýurtdaşlarymyz ilmli, bilimli bar. Biz nüşmal halkymyz ýurduň daşyna gidip talawançylyk edýän bolsa soň bize gelip talawançylyk ederler. O wagtdan boljagy hökmany zat ýöne şu ýurdumyzyň, topragymyzyň ýerasy, ýerüstü baýlyklaryny erejeli ullanmak gerek. Onu medebiljek ýigitlerimiz, gyýdlarymyz bar, akylly. Maňa jaň edip aýdýar, biz ýurda barsak bolýar, Almrada näme etmeli bolsa biz taýýar diýip aýdyp otylar. Akylymyzy, okuwymyzy, bilimimizi sarp edeli watanymyza, halkymyza diýe bulan içinde Lukmanam bar, bulan içinde ykdysadyýetçi bar, bulan içinde dörli ugurdan ýa-ni okuwkan, ýa-ni dörli tehnologiýadan baş çykarýan ýaşlarymyz gaty kän. Yetmeýän bolsa o kadrlar daşary ýurtdan çagyrar. O gelsin işleseler, hakkını töläli, biz näçe çalt döwletimizi ayağa galyp bilsek şonça. Egerde şol saparagan aýdyşýaly biz ýer suw reformasyny näçe çalt geçirip bilsek, halk özüne gazanjyny tapýar, özüne güýmenjäni tapýar. Diňe şol islegini kredit üstü bilen, başga zatlar üstü bilen öpçün edilip berilse, halk öz islen önümini önürsin, ýurdun içinde satsın, ýurdun daşyny satsın, hana getirip özbek gabullaryny Ýewropada satyp berler. Siz inanmarsyňyz, 10 kilesini hana $8 satyp otylar aho. Bir kilo gabuny $8 satyp oty, Türkmen halkym 2 ýerden gum sowurup otyň. Seredin bolýan zat. Sarımsağın kilesi $12, bir kilesi. Onun getirip Xitaylılar ol poxurrygyň içinde näme dökün goýup ösdürenem belli däl. Kökünüm kesipdirler lazer bilen çüýremesin diýip. Bizim ögül ýar topragymyzda ýetişen şu zatlary samalyotlap getirsen hana samalyotyň goýulýan nebit özümizde önüp dur. Transport samolyotları bilen yer şarynyň dürli künjüni urassaň bolýar. Hana Skandinawiýa döwletleri uzak bir ýylyň 7-8 aý kış şolara gerek şu zatlar. Ugra daýmala. Assosiasiýa döresinler, bular ýa-ni daýhan birleşiklerini döresin öz başyna erkinlikde çykarsynlar, birleşdirip öz önümini samolyotlap urasynlar. Şu taýda $12 bolýan bolsa sarımsağın kilesi $6 optum tawşyrsalar samolyotdan alyp gidýärler. Ene Türkmeni gazanç özüni tutmazmy Türkmen? Elbetde tutar. Baýamazmy? Elbetde baýar.
Haçanna halkymyzyň 65 göterimi islenlik döwletde 65 göterimi islenlik ilatyň ya döwletiň ilatynyň 65 göterimi orta grup ya gruply ýaşanyny şonu döwlet stabil ösüşe barýan döwlet diýip hasap edeli. Bizde bolsa şol diňe ýanky bir jenaýatkar topar şol töweregine ýygynanan ýal ýagylary şolara hyzmatkarlar ýanyň ýalakalar o egini pagawlsuzlar şolak ährisini alanda 1% ýetenek umumy ilaty. Ine şolar durmuşyň hödýürüni görýär, döwletiň pulunu dugdagyna döwetler, gaznada boş, için söwselämeli, halka mana ýurdun daşyny için näkiler elini serip sezgerler alyp çağalamyza çelli. Ine bir adalatlyk nirdi. Ine şu zatlar adamyny biňçilik edýär, şu zatlar adamyny ýatyranak ne uku var ne dinç var. Bir görüp otursa dünýäni, Ýewropany beýleki döwletler nähil gully ali ýaşap otyr. Onun yüzden miram ýok şu döwletleriň ýarasy baýlyklar türkmeniň käl. Biz nähil bir Hudaý gargan millet bolduk. Beýle bir maňlaýgara da halk bor eken. Bir oturup oýlanaýyn ýurtdaşlar. Bolla indi bir çen boldy. Gulçulukdan çykaýylyň. Bizim ýanymyza gelip çykmaň, öz başyňyza çykyn. Ýöne bir görkeziňiz aslında özüňizden bir şahsiýetdiňizi, insanyňyzy, münasip durmuşy, gully durmuşa münasipdiňizi. Bu daş töwerekdäki döwletler, milletler bizim üstümizden gülüp ýöler ha. Şonu aýdaýyn men gysgaça. Ýa halna daşdaýda kadir ýerleşmeden bir zat ýazyp dur, öňüňde soň gurban boly indi Serdar Türkmeniň atasy bolýan bolsa onda beýle atalar eneden dogmadymka. Ya gökden ýerildim-ka Hudaý tarapy netdir. Ýöne balaga döwleti ele geçirenden soň islenip bir zat bolýarlar. Bir de ýurdun atasy bolýar. Olaryň eneleri ýurdun enesi bolýar, öňki Niýazyň enesiniň bolşýarlyk. Ya ýurdun arkada bolýar. Kalmada. Ayo beýle ataly bolanyna inkubatorda jüýje bolup çykanmadan has bähbitli kadiýan ýurtdaş. Bu elbette bir gynançly ýagdaý. Kaderiňe ýazýanlardan men dogry düşün kabul edýän bilen edip oturan hiç bir ne bir türkmençilige sygýar, ne kada kanuny sygýar, ne adamkärçilige sygýar. Mene bilemek özlerini gürleseňem hemmesi hana gidip ol ýemede Mekke Medine'de şeytan aslak gelen şeytanları öldürür. Men şolong duran dininden men durjak geldiýän. Men odan söz üçin aýdamak, şolong edip oturan jenaýatyny şol sany hakyky dininiň oturan adamlaryň garşyna edip oturan jenaýatyny görüp, men şolong ynanýan dinini ýa şolong öňe tutýan dinine girjek gel. Bizim öňkü köni şol gök taňrymyz bar, maňa şol ýeterli. İmansızım değil biz bol. Ýöne diýjek bolýan zadım. Bularda bir mukaddes zat galmady. Hadi. Ýurtdaşym. Bular indi bir halkyň bir o Sowet zamanynda da şol gadagançylyk girdilerinde de şonda da şolar öz bir ýanky däpde suruny, önamyny, onsoň bir medeniýetini, dininem diýip aýdaýly şol gizlilikde berjay edip oturan adamlar dinine şular şek getirdi. Şunun bütün dünya görüp otur, şular näil kezzapdygyny, buğdu nasip beren şeytanlygyny bilýärler. Näme üçin şulary ýanky bir şu dini döreden Arap döwletleriniň emirleri şulary gaýtary beren ya şulary jogapkärçilige çeken gaýtan hoş geldiňiz diýip otaýdy, garşy alyp bulardan pul alýarlar. Şu şeytany diýip daşlanýan her daş üçin pul tölemeli. Şen biznes bilem. Bular ýalyk atalar. O yaran görüdilýär. Jurnalistler bilen ýanky ol aýdymçy diýip beren haramzadalar bar. Bularam gidip ol Afrikadaky ýa garyp çağalaryň şolaň ýüzesini bir iki gadan nahar biçirende $50 bolan şon surata düşürüp ine biziň eden haýyr sahawatymyz ey heýwanlar siz Türkmenistanyň içinde musurkalarda döýüşdirip beren çağalary ýa garylary görüňizmi? Ha? Şular haýsy ene süýtber bulurdy, haýsy ata şulary ýasady.
Ulan hemmecik SJK bolmaly bir ýaşullygymyz aýdyr daýyrka. Şol adamlar Farsy we hemmesi SJK diýmem, şo goýulary emeli ýagdaýda ýeme diýen ekellerde. Ýani tohumlandyrýan ekellerde. Ene şolaram şol emeli ýagdaýda tohumlar ýetişdirilen çüýrük nesil bolmaly. Şu ýoksam şol babaramyň at gaýtarym ýerine hana gökdepe galatyşlyk maňlygyny dikilgi bolup durar. Şular sapakdan, şular az sapakdan günni turana şu tarafa seret yüzün silanına gelişen atmı? Şu tayda yatan şehitlerin sünkuşlar biýmezden atmı? Piňine deder. Ataloğluňam, bawaraplyňam, gökdepeliňam, beýlekiňam hiç açsa men ýanymda endi men gökdepeli piskim görülemesin. Sebäpli şu nesil şu ata babasyny ikili eden nesil bolup durdy. Men gözüm alna şol. Kabul edin, isle kabul etmeň. Şol. Kabul etmeýän bolsaň bir döwür orta çykyp niýaz şu şehitlerin sünküniň üstüne öz adyna mescit gurduranyna çykmalygyňyz ayağa galyp. Şonu da bilmediňiz, oturuň mankaňy çeýlendi. Men başa näme diýip? Bütün Türkmeniň tragediýasyny alyp 10-njy ýanwardan getirip 6-njy oktyabra sokdy. Sizde ağır namus, utanç, haya yok mu? Medime bir yere geldi, onu mu aydayın? Ondan şu zatları göz yumyan halk bolandan soň ol haçan bular bir bahta yeter, haçan bular bir ýagtygyna çykar. Ya gowdurmuşda ýaşar. Ya men şol ýanky bir gurban golyň çeken çyzygynyň içinde ýanky aharly bolup ýaşaýan beýlekilerden men bir aýdalur. Bäş kile artykmys naniýan ýa eti ýanyň bilen sen adam bollugyň şol. Haýpyň gelen atmy bir beýle 4 welaýaty gilatyna. Sen türkmen bollugyň şol. Bir haýala bir topar. Bolýa men aňryk gitmän, ýa-da ştaýda durýan söhbet hep bir diýimler zat gatykan. Bu Allah uzak çeýne bären berdi. Yani pul geçirip bilmeýän aýdaýa özüm Karim diýen ýylleşimiz. Önümäş pulon ýa-da geçirtdir. Bizene bereket. Tügeleme. Ana görýäňmi? Sawal toýunda gaýsan ama ýurtdaşym. Hiç ýemese ýokdur ol $1 bolsun, $3 bolsun. Ol adamyň ýagdaýyna görä, mümkinçiligine görädir. Men düşünip otyn hemme zady. Şumal bütün jemgyýetimiz ejirçek. Şo $1 şumal Türkmenistana uly puldur. Şol ýere çörek tapman oturan masgarlardy. Ýöne şu edip oturan çykyşlarymyzy, şu ýaýratmaly materiallar bar, edilmeli işler var, satyn almaly tehnika var. Ýene-de başga kän zatmyň saýhy insan. Şolary şuň küneçeli hiç kime azar bermän öz ýagdaýymyza görä. Üçüne de oturduk da. Ýöne işi giňeltmeli wagty geldi. Biz enne ýa almaly ýa ölmeli, orta çykmaly boldy. Başga bizde ýagdaý ýok. Ol haramhor, jenayetkar, toporo, diýdin, diýmedin, olan ýele ýanynyň geçene, hani it ýyly gyrşyn edip aýlanyp bölür. Olu bu dünýäň adamsam däl, olu nähil mahluk, men düşünip bilemem. Ýöne bizden ola bilen gürleşmelem däl, hiç adam diýmeller, öz etjek işimi dedim. Hakimedi halka oşurup bermeli. Döwlet halkynky. Bir adam, bir toparlyk. Yani bunlar kanun esasında gelmediler Kalmra'da. Demek kanun esasında da gitme şansları yok. Demek güç bilen gitmeli bunlar. Ona özleri ayetip berip otýar edýän hareketlerini. Tawol, gaty dogry aýtdyň. Şularyň hiçbir ne niýaz, ne gurban bol, ne oň döli hiçbirdi kanun esasında hakimet başyna gelen adamlardyr. Bular hemmesi bir kanun şertde geldi. Demek şularyň alyp baran siýasaty, şularyň beýleki döwletler bilen baglaşan şertnamalaryň hiçbiriniň ýuridik güýji ýok. Ýok, ýene bir gezek ýok. Men şunu 2002-nji ýylda Ýewropa konstitusiýon sudlarynyň üçüsiniň wekili bilen duşşanda aýdyp berdim. Olaram şu men aýdan delillem bilen, faktlar bilen razylaşdylar. Ýurda baraly, ondan görür. Kime näme bergisi bar. Ulan meclis ýa tasdiklama, prezident ýa kabul eden kararny tasdiklayan bolsa şular diýmek birer ogra deň şäher jogap bermeli bol. Bile näme jogapsyz zat bardyr diýip. Bu dünýede hasapsız zat ýok. Etmeli bor, gitjek yerleri ýokdur. Bir ýeme bir zat barda, ýene-de bir gezek aýdyp geçer şu taýda. İslamik döwletde
kabul edilýän islenli karar halkara hukuk normalaryna gabat gelmeýän bolsa, diýmek halkara normalary ýa hukuklary şu döwletiň kabul eden kararlaryndan ýokardadyr. Ýa-da şolar ullanylmalydyr. Türkmenistany näme karar kabul etsin, ol öz içerki düzgün üçin edilýär, şoňa da halk çekip çydaýan bolsa, ol öz işi diýerler-de. Emma şulan kabul eden karary daşary dünýäde geçli däldir. Ya halkara hukuk normalaryna gabat gelmeýän islenli karar kabul ederlikli däldir. Indi şu mahal Türkmenistan gaty gowy bir ýuridik taýdan jedelli meseleň içine girdi. Olam geldi kariz bilen on masalasynyň ene 8 ýylla bular bilen anark jenatkar topar bilen söwüşip diýýärdi. Ýuridik taýdan olam söwüş 8 ýylla ene şular bilen söwüşip gazanan üstünlügi. Olam aýtdy çykyş edip, bu meniň ýeňişim däl, bu bütün halkyň ýeňişi diýip. Dogry aýtdy. Indi şu halkara derejesine çykarlan mesele. Bilen olara da 180 gün wagt berdiler. Şunu berza etmek üçin. Gurbanullah we oň emesine, ogluny. Hany göreli. Näme bolýar? Anglady. Soň bunun üstüne ýaňy biziň bir kareneçilemeden çykdy. Şu şey, o ýa-ni kelebiň uju çöşlenip başlady, indi giderbi. Her bir adam, her bir maşgala öz ýitirilen emlägi üçin, ýitirilen saglygy üçin, bir kanun tutsak edilenligi üçin, çeken jebirje pas üçin, ýitirilen maşgala agdalary üçin kompensasiýasyny almaly bol. Oňa da jogapkar şu jenaýatkar topar, şolara hyzmat edýärler. Bular o döwletde, bu döwletde biz baýlyklarymyz gizgedik ýaşar, ýok bolmaz. Emmejigini ýygyna gaýtaryp getirmeli bol. Getirilerim. Ene täze Türkmenistanyň täze prokuraturasy iş açar boli, onsoň Interpol ýetutular, şolaň hemmejigi ýygyna özleri geler, özleri gelenden soňam eden ogurluklaryň pullaryny ýygyna özleri gaýtaryp getirmeli bol. Ýok, onu etmeseler, özleri gaçyp giden bolsalar, ýurtda indi hiç ýyl kökü damary galmadyk bolsa, ýa başga emel sebeplere göre getirip bolmaýan bolsa, onna ene 1 ýylla, 5 ýyllamy, 10 ýyllamy, 20 ýyllamy çözülmeli işler bar. Sebäp bugun biz ýurda bardyk, ene täze saýlanan prokuror şuny talap edýär, ertirem ýurdun içine bu pullar geler diýen emma pikir ýok, düşünje ýok. Ýurtda şolmaňa da dogry düşünün. Sebäp halkara ýuridik normalary bar. Şoň esasyna hereket etmeli bolýar. Şoň üçin şu getiren masalym şu gelli karyň meselesi 8 ýylda bir maşgalan kyryn çözüşdiler. Bizde döwlet meselesini çözmek üçin gör bak näçe ýyllar gerek boljak. Ýöne onu ene Türkmenistanyň ýetişen nesilleri bar bugun, ertek gün ýetişjek nesilleri bar. Sutlaşy bersinler 10 ýylmy, 20 ýylmy gerek bolsa 50 ýyl ýerde geçdi. Şol Türkmenistanyň çykarlaryň baýlyklary halkyň eline ýa döwletiň gaznasyna gelmeli bol. Gelerim, ýere gitsin olar. Şoň üçin ben bu meselede gaty pozitiv seredýän bir günne alınjak, ele alınjak baýlyklar däldir. El alınjagy bardyr ýurdun içinde näkileri, nämesi bar bolsa, emlägimi, jaýymy, pulumy, maşynymy, o zatlar ownuq ýöne biz oňa da üns bermelidir. Onu üns bermeli, ýöne esasy ünsü oňa bermeliler, esasy ünsü biz şu sistemany täzeden gurmagy ugrukdurmaly. Ikinciden hukuk döwletini gurmaly. Üçüncüden şol ýanky ýersu reformasyny geçirip bilsek, ilatyň 70 göterimi oba ýerine ýaşa. Diýmek şu 70 göterimi biz ýersu iş bilen üçin etdik diýdigimiz. Galandan ýuwaş-ýuwaşdan ýagdaýa göre ýene iş başyndaky hökümetler çözer. Bolly. Şular ýaly o pikirler bilen başga sorak jogap bolmasa şu ýerde tamamlaýly. Näçe wagt boldy bu? Tamamlaýar wagtymyz bolup berdi Almyrada. Üýtgeşik sorak ýok, pikir ýok. Adamlar ýadat maýly.
Rahatmaly. Öyle mi bunun hadina bir pul düşen ortadan kim arkayın gidiversek bolsa. Şey diýeli. Yeme. Taprağı bilen yarşı işler indi kepde. Bolýa. Näçe getirýärler onuň göreli. Bolýa ýurtdaşlar, nähir kynçylygym bolsa, şonu ýeňip geçmek pardymyz bardyr, borjumyz bardyr. Biz şol ata-babalaryň ruhuny daýan geçmelidir bu ýoly. Şu neçeli biz ganykyp döwletimizi, ýurdumuzy, häkimeti alan ýerimiz ýok. Şu muhut berilen zat, ya köçede yatan zat alıp bir yerden götürülen kadir gymmaty bolmansan halk şu zatları düşünüp bilen azatlyk näme, garasızlyk näme, bitaraplyk näme. Ol ýokarda akyla bilýär, men işimde ýa-da ýokary kalyp bilýän bolsa ana senine depende şanyk da otylyrdy. Ne bir ýagdaýym bar. Ara emma ýurtdaşlar oýlanmaly zatlar gatkan, pikir ýöredin, kardeşleriniz, ýurtdaşlaryňyz bilen esasy da şol oğurluklar. Şu oğurluklardır geleceğiniz hemmemizin. Sebep ol ýerde şu oğurluklar işläp başlanandan soň şu bir maşynyň hereketi bolup durda dörlü gurallaryň ýa dörlü aýdar detallaryň sazlaşykly işlemegi şu ýanky oğurluklar umumy döwletiň dogry dürüst işlemegine alyp geler. Şola bolsa demek bizim ümidimiz öňedir. Ýok bolmasa ýene-de Aşgabatdan bizim üstümizde kimi bellerler, kim gelerkä diýip oturjak bolsak bolmaz. Gaty ýalňyş bu. Her bir toprağın öz eýesi bardyr. Şo topragy bilermen madyr, şo ýurdu sökönme adamlar bardyr. Şolaň içinden özüňizi tapyn ýolbaşynyň, şolaň içinden özüňizi tapyn deputatlarym, häkimlerim, beýlekinim halk saýlasyn. Ona hiç kim ýokardan buyruk berip adam saýlamak haky ýok. Men şonu bilýär. Bolýa, sag bolun hanymlar, kardeşlerim meňize minnettar gatnaşanyňyz üçin. Senem sag bol, bir topar gyzykly gurrun berdin, söhbet, tuweleme, ilimiňe, bilimine. Indi ýuwaş-ýuwaşdan ömrüňi aňyrtarap, an göreli aýyň 5-nji altydyna ýeterli şu taýdan ol aňyr hökümet barada oturmukly karar kabul eder. Hökümet diýeni şu goşadarnyň içindäki guramaçylykly jenaýatkar topar bar, terroristler. Şonu. Halkyny taýaklap, halkyny düşmançylyk edip ýörenler. Hay aýtma sen şonu. Bolýa. Sag bolun. Bolýa, sag bolun. Hemmäňiziň öýüňize saglyp, oturyň, dinläň, özüňize gerek netijeni çykaryň, pikirlerinizi ýazyň hana kommentleriň aşagyna. Ýöne haýşy paýş edilýän medeniýetliň malamatlar ýoksa paýş edilýän gürlemeli bolsa men pikir edýän menden öňe çykjak adam ýokmu diýen. Türkmen Aşançı. Men saklany bilýän bolsam siz hem saklanaýmaly bolursyňyz. Ýurtdaşlar gaýrat edin. Ýa-da gıtırmakan bir zat ýadymyş şu paýş söz barada. Emma ilk döwür gyzlar batda prokuror bardy. Ol asly gazanjyk ýumutlardan özüm urşun veterany ady ýadymda bolsunlar aýdy bilemem dilemez elini. Bir şu her gelen adama paýş söýýän eken prokuraturada. Bunu kollegiýa çagyrýarlar Aşgabatda prokuratura. Ene sen üstünden arza var, gelen arzaçyň senne paýş söz bilen ene şular ýaly garşylayan ýa mesela mertebesini pesel diýen. Kimay olur diýip sorap durur, onu diýe familiýalaryna aýdyp berýärler diýe gelen arzada ýazylyp. Näme deýiller söýädim men diýip ýa-da da söýüp niýe diýdi. Soňky o diýen adamyň agyny diýmedem şoda çykýan eken. Bolýa ýurtdaşlar, näçe agyram kynam bolsa arasyna gülkem gerekdir, şatlygym gerekdir. Elmedem gaýrygam bilen ýaşamak insanyň asla kalbyna mahsus, durmuşyna mahsus zatlar däldir. O ýagty günler öňümizdedir, gelejegimizde dogry önemli adımlar bilen gitmeli. Sag bolun, gyýjanyň rahat bolsun. Bolýa.